Terkiş Jumagelliýew. Çölläki ýyzlar. Ömür dawasy. Powestler. Türkmenistan neşriýaty. Aşgabat şäheri 1971-nji ýyl. Çölläki ýyzlar. Novellada ýazylan powest. İlkinji gadam. Ömür çölde adaşyp, azyk okusyz ýalňyz galmagyma sebäp bolan özüm. Dün öýlenler çölüň jümmüşi bilen Maradan Erpetege uğran ekspedisiýa agşam ara bir alada düşlemeli boldy. Ýoluň hasardaty bilen ýadan adamlar derre uka gitdiler. Men şöyle diplom işimiň alada bilen gaýdypdym. Şägen berkitmek problemasy aýratyn gyzyklandan soň bu gurdan uly spesialist hasap edilýän ilmi ýolbaşçym ýagdy oraz üçin berýän maslahatlary maňa aýratyn gymmatlydy. Dogrusyny aýtsam, ilmi ekspedisiýa goşup meni şöyle iýberenim şoň özdi. Çöretimliklerin yerleşişine, aýratynym onuň zapatyny kesitlemek bilen bagly käbir maglumatlar getirmegi tapşyrdy. Erteri ýerden çölüň temiz howasy göwnümden turdy. Gezilenje dedim geldi. Ruhsat soradym. Raýlaşdylar. Ýöne günortany dolanmalydymy? Öýlen ýoly düşükdiklerini aýtdylar. Penjegimiň jüýsüne ýaly çörek sallymdy. Gary görünümdäki berent aňňady tarap ýelk ýataýdym. Şumagal hiç sadan pikirini dedim gelen oktu. Aýdym gelýärdi. Pasly baharlarda Tehrana çyksam, tükenmez ýollaryň bardyr seni söýleň. Nämesinden bilemok. Ýöne şu pursat ekspedisiýadan araşan mekem görmedim. Belki çöl bilen iki şäk galagym gelendir. O meni ören ümitim garşylady. Al ýaşar reňki, goştap ýygy bilen karlymda göwn göterje bir duýgu döredýärdi. Emma eýem depe ýetip barýan günüň mahaly gelenine bu ajaýyp görnüş ýakyp ýandyryp gitşegen hakydamy getiremdi. Häzirki duýgumyň amanatdygyna ananatym gelip barýardy. Häzir çöl diýsen görmegi emma weli senin ýaňa ýüregi buğda döwünün nädenin ýady salýardy. Birden mäli pikirlenme zyňyp taşlagadan diňe çölüň daşy keşmine hyn etmäge başlaýardym. Şu fursat dupdury gök süýşe asmanyň astyndaky aňlatlardan başga dünýäniň ýüzünde zat ýok ýaly görünýärdi. Asmanyň ýynýän güneş çölüň kükrügini ýyratmadan başga onuň ýüzüne ýütgeşik bir reň şaýýardy. Ol reň göze iýilýän zatlar aýratyn bir gözellik berýärdi. Şaha ýaýradyp, äpet boýaran ozorlarym, garandy şerkezlerim, meýdanyň adyny sanardan köp ally ýaşyl güllü ösümlikleriň bar hem şol güneşiň astynda ýedeneginden şekillýänlik boýlanyp barýardy. Güneş bir tele daýmagy, çölüň iň agras, argyn görünýän ýüzüne, gözel gyýdyň ýüzündäki täsin ýylgyryş ýaly alamat berýärdi. Bir teretsem, gün depeden aşağı sallanyp barýar. Ekspedisiýanyň durun ýerinden ören daşlaşanymy bilip galdym. Sebäbi men hiç ýerde aýyk çekmän gaýtdym. Näçe aňlat geçenme bilemok görün, ulu bolmadyk iki alaňy ýerde galanyny bilýän. Gelen ýolumy taparmykam? Ýüregim howlap, berend aňlady çykdym. Gulmatardan myymyzyk şemal össü. Şemal tolkuna oturan gramsy otlar sypalap gelen soň olaryň ýytynam getirdi. Ol ýyz. Göwnüme bolmasa, maňa rahatlygy, gowlugy habar berýärdi. Aňlatdan pete ýenip gelýärkem, göwnümi giň tutan kişi bolan bolup piňlendim. Emma agyrymdan çykýan sözlere üns bermeýärdim. Kim bilýär, belki gaýy keset barada sözler gaýtylandyr. Güne garadygym howsala mart berýärdi. Onuň deperinden basylýan ýaly sallanyp barşyny ditene. Inne ılga buradym. Ýöne baran ýerim nätanyş görünýärdi. Gelin ýyzym tapşak bolup adara galdym. Paşmady. Ekspedisiýadaky adamlaryň adyny tutup gaýgyrdym. Allah sesimi ýer kopýan ýaly öňdäki aňlady ýetmän ýetip gidýärdi. Näçe ýüretemem takır aralyň birine de duş gelmedim. Ýöz ýanyndan gorkulu bir pikir ýaýdana gaýtardym. Adaş aýdym öýdýän. Gün ikindi ýerine ýakynlaşýar. Güneşiň ýalpyldyda kim-kimden gyzgylt erenke urup barýar. Inni başy ýalaňaç aňlatlarym gyzgylt öwsýär. Asmanyň henidem gök çüýşe ýaly durulugy. Berent aňlada çykyp töweregime ter salýan. Jany-janylar görünok. Diňe aňarty göz ýetimde asman bilen tepleşýän aňlatlaryň toplumy. Olar ulgam-ulgam bolup demirgalykdan günorta uzap gidýär. Ulgamlaryň arasynda giden bir meýdan tutan çökötlükler ýatyr. Daşyna köplenç günortadan öwsýän şemal, eni demirgalykdan öwsýärdi.
Şoň üçin aňatlaryň demirgaz tarapyna täsin tolkuny ýeňitleri emele girip başlapdyr. Daşdan teredeňde obanyň baglaryny ýada salýan gür ozorluk meýdan çägül gomlaryny goltuklap uzalyp gidýärdi. Men haýdap barşyma. Açyk atmanady. Oň bilen jäkleşýän göz ýetemedi. Gözüme eýmen görünip uğran aňatlara da perwaýsylyk bilen garaýadym. Maksadym golay goltumda kimem bolsa bir ýerine duşup, giýjäni ýalňyp geçirmezlikdi. Şu arzuw meni aňatdan aňada darmaşdyrýardy. Ayaklarym suw ýaly ürgün şäge gömülip, ýöremek kynlaşsa da badym gasyrmajak bolýardym. Gömgök şökötlük bilen haýdap barýardym. Birden ýeder alkymynda Allah ýeriň teýinen eşdilýän ýaly hyşşylly ädimi towtatmaga mejbur etdi. Barabada näme-nämedigini oňla aňşyrman töweregime ýetewan bolupdyr. Hatda edil öň ýanyma seretmegi mundypdyr. Bir dadyň aşagyndan eşdilýän ýaly bowuk haşşylly ikinji gedek skanyna gönýüňme garadym. Görsem edil alkymda äpet kepse baş ýylan men bilen boýdaş bolupdyr. Ýylan bilen aram bolaýta birädim. Ýylanam menen bir wada doňup galdyk. Kim-kimden ätiýaz edýär. Biler ýaly bolmady. Henide deňiş ömrüm boýu beýle aýrylgynyşlyga duş gelmän soň, ennama şaga derinni. Gorkulmady entek göz ýetirip bilemokdum. Sebäbi pikir edip nämeleň bolýany heljerip durmagy fursat ýokdy. Diňe dyýdymyň şarrak saňgylysyny duýup galdym. Kepse baş, şo dimdik duruşuna iki ýana granny. Men bir yerimden butnabam bilmedim. Edil iki aýagym dyýdymdan ýere gömülennek boldy. Dogry, şu pazygaly purdatdy. Näme pikirini etjek bilmedim. Diňe ýylanyň ýene bir gedek kışyllygyny eşdip tetkenip gittim. O soň kışyllygyny aşa gahar gelip edenler. Emma men onuň gaharyny getirir hiç tadım edemok. Elimde de hiç tadım ýok. Men ýylanyň näme bilen goranmaly. Häzir bir towsanyny iflen ýerinden çakyp biljekdi. Çakmak diýen la taqydamy gelenne maňlyma täzeden derinni. Ýaňadan teredimde kepse baş gözüme üren aýylgany görünni. Onun garamtyl bedeninden düýürlüp çykyp duran kelleti kim-kimden maňa tarap uzap gelýän ýaly iýnin jümşülledi. Ol häzir istese bilek ýoýunlugynyňky bedenini boýnuma urardy etjeginidir. Barnyň meteri. Elimiň boşlugy meni közelýärdi. Gaçmakdan başga araç galmady. Iň soňky edek ýylany teretdim. Oň kenidem şobur duruşy. Käme hal kellesini araya göli. Gögünüm bolmasa o men nalaje diýendigime gynanýan ýaly. Soňam ören geň ýagdaýda haşşyllap ses çykarýar. Bides maňa gaş diýen manyny aňladýan ýaly boldy. Belki o meniň aýgytly hereketime howatyrly garaşýan bolaýmasyn. Kim bilýär? Mümkin ol duýdansyz üstüne basdyran soň gorkusyna dimdik bolup duranlar. Ýogsa ýylan agyna duşanyna beýle doktoruma dahyry. Belki ýoňuny durunyň adamdygyny bilen soň butna man duruşyna aman sorýanlar. Eger men hüjüm etsem, olam garşylyk görkezler. O garşylygyň orda men emelsiz hüjümimden has hupbotly, has eýmens bolaýmy ihtimal. Birden arkan terpildim. Şundan soň ýylanyň ýanynda gözlerim görmedi. Gaçdym. Özüm şeýle bir gaçdym, hatda haýy tarapa gaçmalygym hakydamdan çykypdyr. Näçe aňladyň ýyda galanyny bilemok. Ýönetelim gedek beýikli pesli ýerlerden algap geçenim bilýän. Sojap, halis demalmam kynlaşandan aýak çekdim. Ýyda garasam, ýöz aýagy ýerlemden başga hiç sada görünok. Birdenim ýöz bolşuma şeýle urtanynym. Näçe bilmän ýözüm urpok şäge goýberipdir. Gün ýaşdy. Hälin bäri güneşe başlaryny ýalpyladyp oturan urpok şägeler. Goýa bir ýuglandan soň renki solan mata dönüpdir. Innolar şäge renklerini akçyk goňras görnýärdiler. Ýöne men gözüňimde şöl başga bir häýete geçipdi. Olenni öýde diýen oýunyny buýsanýan tekeppir doňbagar bir adam ýady salýardy. Şöl dilsiz agasy geçşegini diýär. Şu wagtam ol işini bitirip giýizi okusyna gitmek üçin başyny ýasty oýun ýaly bir görnüşde gözüňimde dur. Inni ýygymy tapmajagymy bilsemem. Entek ýürekdäki umyt uçuny üsmänni. Henide çenni dolanmadygymy bilip ekspedisiýa goýdurana düşündir diýen netije geldim. Telim adamy ýollan oýanma gynanýardym. Ýöne etjek razyň näme? Gaýta adamlar bir alamat bererler diýen umyt bilen töweregimden gözüme aýyrmany durdum. Garaň kimsiz düşüp göz baglandy. Töweregimdäki zatlar, özümlükler durup gum depeleri, ýyllyk ýagtysynyň astyna su durup görnýärdi.
Dumlu duş erim jahan edil bir lalasan ýaly. Kim tersinden mör-möjogyň tedem eştirak edersin. Yüregim gysdy. Lap keşdige yol vermäýinden pikir bilen ýöz ýanymdan ömür ýolumyň süýji günlerini ýatlamak bolýan. Her tarap görýän göre. Men bir entek ömür ýolum diýip mahabatlandyryp aýdar ýaly durmaş ýolum ýok bolsa etsek. Geçen günleriň hemmedem biri-birinden hedil ýaly bolun. Ýa-da olaň ýekedem aýratynlykda ýadyma düşenok. Çağaran ýyrka makaly soňa mektep, indem universitet ýer bolýardy. Onda häzir gyýlar ýadyňa salyber. Häzir dogrusy. Gyýlarym men kallymy hemi şekiller ýaly eýläp bilmedi. Her ki zat ýagdaýa görärek boljak ekeni. Gödüňme zorluk gule getirip uran gyýlarym. Bagy bilen hünjü dedimi deýin, dyryp tyrak bolurlar. Ýaşy şaýymyz gödüňme geldi. Öňü bilen ýadyma düşen zat ýollaşlarymyň bişiren bir galan sorbaty boldy. Agzyň suwuryp tamşanyp gitdim. Kitämdäki çöregi bir ýem ýem soň ýene elbet azyp başladym. İçimde içe gelenmiň zendeleti artyp barýardy. Ýa-da stol başynda men ýerim boş duranlar. Goňşy togo ýangrap göçüp gelen dulugy daryndagyň aýtymy ýaly peşe gordoly. Ýylgyryna güler ýüzü ýazgary ýaly irep barýan agras görmek oýgydy çagyrjak bolýamka. Ýöňkide çaýa çagyrşyma da şowsurak boldy. Soňy düz olayıp döli näderkä? Şo da per dördüýümizem gapymyzy açyp, oň zalyň geçerine garaşypdyk. Dogrusy giýje hagat onlara ýetip döli. Şonda da sydamlyk bilen garaşýardyk. Tedä oň bilen tanyşaýmasak, dördüýümiziň dört ýerden ýüregimiz buzıklap barýardy. Käwagt ýorunyň ýerben uklaman, şoň gurrun ederdik. Dördüýümizem ýögýärdik, ýöne gowy ýanymyzy bir-birimizden gizlejek bolup alara galardyk. Biziň dördüýümizden bir zat begendirýärdi. Şu ýere gelenine ýetluğun geçdi. O ýylyň ýanyna keteden ýigit gelmeýärdi. İçimizde bir girdinejäme bar göri, şu aýratynyň perguanady. Aslynda näme diýenen pikir etmedi. Ýöne mene şoň bilen tanışjagam, eger razy bolsa urtut öýrenjegem diýerdi görün. Hutgyýda söwgülennek biz oňa ýakymsal garaýyş bilen alary terederdik. Şo şagyran gedegimde sebäp bolanam girdinämizdi. Olal gap gelip, şo gyýydyň okulguda okap oturunny. Häzirim gapymyzdan geçşegen habar beripdi. Atsa basyp biri gelýär. Şodur. Dördüýümizem dört ýerden aýagymyzy bişen ýaly dogurla vuradyk. Dört ýany urunýas, emma birimiziň bitirýän işimiz ýok. Sen şagyrdy. Onyan çada oýy kitaplaryny goltuklap gapymyzdan gabadyny görünni. Dördüýümizden birden teslen aýtdyr. Geliň çaý içeriň. Gyýy bize garap sag boluň diýip ýylgyrdy. Biz onun özüni bir-birimizden gabanyşymyz ýaly hut häzirki ýylgyrşynam gabanýardyk. Ýalbardyk. Gyýy razy boldy. Men dolu şäýnege topuldum. Bir görsem käse, reňsiz durjak suw goýulýar. Girdinämiz çaý atmak mundan ursun etjek. Üçüýümiz üç ýerden oňa galarlyk. Ol ellerini talawladyp, eginlerini ýygyrşdyryp, gara atymlyk çaýyň ýokdugyny düşündirýärdi. Girdene garayan üç kişidäki gahar altı gözün ağın şäginden çykardy. Ýöne häzir söze gerek ýokdy. Diňe dügülen yumruklar asmanyna galgyýardy. Gyýyl göl düşbeken gitdi-de ýöne toglaryndan bir gasym çaý getiräýdi. Gara şundan soň uğramaz bolmady. Amanat diýary ne oňul gepledik, ne ýuwup bildik. Göwnümize ýögüni bersek, näme ýögün ýaňyl bir atym çaýyňy da ýok diýjek ýaly boldy. Eger olar häzir şo gyýdy çagyraýyn bolsalar, onu men paýymy oň goýup berendirler. Özümüň şöyle gaýdanmaýdandylar. Munun başga öwgül söz aýdan nälerler. Sebäbi öwgüler öýdüňiz ýan bolaýmak ihtimal. Şägäniň üstüne oturuşyma. Soňa waka ýerim tikenekler berdi. Yerimden galdym. Indi nirada bolsa bir tarapa ýüräsim gelýärdi. Özüme gideýin belki bir ýerde aşyk görner. Ertire galanym bilen uçşok zadym ýok diýerdim. Ýedigeni sagýanym bilen deň tutup ýürä uradym. Urum günnüge tarap bolmaly. Şo halat açlygam. Aýlykly galan adama çörüň berje kup botuny unutup, batly adam urup gitdim. Çağrymyzda çöllýilse as möjekler gödüňimize gelerdi. Emma häzir göl möjekler baradaky gorkuly gurrunlar däldi. Bar mahal çölle bolan waka hakyny eşiten hikayetim meni özüni belli edipdi. Bolup geçen hakykatyň duýdansyz ýada düşmegi göwnüme yaramanym durmady. Töwrek ýatdan çykardym. Gitgide
göz öňümde merdana adamyň keşfi zanlanýardy. Birinji Nobelli. Onun ellerini arkasyna baglap uya getirdiler. Şölle bahar pasla ayaklap barýardy. Indi telim günden bäri şöl ıgal görmändiňe asmanyň iýnýän zokurama ıssyny bedenine siňdirip ýatyrdy. Jewday ýaz otlaryň ýüzüni gaýdygyryp berendirek yerlerde olary sary samany urupdyr. Gün depägarlysa gadan tamdyr kimin şölden hogur asmany göterilýärdi. Beýaşatlyň öňüne düşüp gelýän dayanykly urut adamy ören arym görünýärdi. Onun elleri arkasyna baglanyp bolan soň, göwresini ýöň tarapa taşlap gelişine ýöremegiň ähli agramy iki dygyny düşýärdi. Atlylar nire ürün şägeligiň geriş ýatan ýeri bolsa, jyraw şu tarapy ýürýärdiler. Kimse atynyň hereketine görä ıranyp, erin gaşyna seredip oturuşyna, wagtal ýada göllerini ýumýardy. Käme halam ýaltalyk bilen agzyny açyp ukuryp hallaýardy. Kimse bolsa, ýöňden barýan goly bagly, alaşda adamynyň çıdaýyşyna haýran galýan hep onuň gözüne aýrypman oturýardy. Olar häzirlikçe goly bagly adam üçin iň aýyrgans jeda, gazgyny şägäniň üstünden ýöremekdir öýdýärdiler. Bir göräýme olar mamly ýaly. Sebäbi suw kimin akyp ýatan gorsow şägedi, ädikli aýaklar kynlyk bilen soğurup alynýar. Ayağının hersini götürecek bolanyny, ol gamsynyň urgusyna sal bolan köýnünden çykyp duran eginlerini taýyl edip ýöňe gönüp durýardy. Maňlyny dökülip duran kümüşli sar saçynyň düýbünden şäge gaçakly derýa ýaly, giň mawy gözlerini ýynýärdi. Şonuň üçin hem gözüni açmak oňa diýen huppat berýärdi. Kä halatda ädim urjak ýerini saýgyrmagy ýetişmän soň, şäge aýagy gidip öýüden alyp bilmeýärdi. Bir tarapa entirklep gidýärdi. Ýa-da dyýyllary ýepilip duýdanda şök düşüp oturuberýärdi. Onuň täginini mähetdil, iňňden gelýän galtamyň maştynyň içine çöküp duran owurtlary ýol alýardy. Soňam aýylgans bowuk edeşdirýärdi. Tor kapır. Eger şu ýetişkandan aýagy üstüne galaýmasa. Atlynyň elindäki dürre gamsynyň aguly uzy urus adamynyň ýarym ýalaňaç kebdesine ýenip, ak bedeninden gan öýlen ýol ýatyp gidýärdi. Berliýän jedady, ýa-da ulgady. Suwsuzlygy da hötte gelip barýardy. Ýogsa onu özünden gidinçe urup durar. Urus adamynyň entekler juwan görünýän gözleri ammar şöyle iştämen garaýardy. Ol häzirem şo arzu eden ýodasyndan ýörep barýar. Emma erksiz, gollary bagly. Gursawuny sırlary hazinasyny saklap ýatan şöl şu pursatdy. Onuň gözüne üren aýylgans, regimsiz görnäjek ýaly. Emma onu beýli pikir ýokdy. Rus adamy şölüň aşyk bolup ýora düşüpdi. Şöyle piýada aýram çykmaksady. Onuň häsiýetini, sırlaryny öwrenip adamlara peýdalyr hakykaty aýdypmak isläpdi. Hut şu arzuň ýetiri bolan üçin ol mehriban öýüni, dost ýarlaryny taşlap, insan ýüregini paralayan deňsizligiň höküm sürýän ýerine şöl ülkesine gadam basypdy. O gelmäni mätäs adamlara pul berip, olary öz töweregine ýygnapdy. Gerekli swaplarını 3 diýä ýüklep, eşekdir ýabuly tutuş bir kergun ýaly bolup şöyle çykypdy. Emma oňky turudan paşmady. Birinji guýda düşlänlerine bir beýaşatly olar gapyl basypdy. Urus adamy şölüň örküzi bilen başardygyndan başyny belen tutup barýardy. Ýogsa kemden onuň gurbaty açýardy. Agzynyň içi kendirik ýaly gatapdy. Dili bolsa, guwur ýere taşlanan nemsiz bir bölek ete urulypdy. Emma ol şu boluşyny başyny dik tutup öňünde ýaýylyp ýatan uçgyraksy çöle teredip gitmek üýsýärdi. O nire alınıp barlayandan, ýyzynyň gelýän adamlaryň kimlerdiginem, näme maksat tutanlaryny bilen okdy. Olaň hemme aýdýan sözlerini düşünen okdy. Onu gen garryan başga bir zatdy. Eger atlylaryň maksady talaňçylyk bolsa, onu olur göwün solpularynyň çykypdylar. Ýene Rus adamynyň eginini diňe ýyrtyk köýnegi, köýnürek galifey jalbary bilen ädi garypdy. Olar sypyranyň bilenem, galan badarda 5 saý galanjak manyň ýokdy. Onu näme diýip, benni adam oýlanýardy. Eger bular üçin men kellämi gymmaty bar bolsa, onda men bilen beýle gadaply gepleşmezdiler. Dogry şakaçynny, ýanyň şöllerine enseme watandaşynyň ýok edileni Rus adamyna täzelik däldi. Ol bu arada entek fiyakada gaýtmakada al keldi männi. O döwlet ähmiýetli bir ekspedisiýanyň başyna durup gaýtmanny.
Ýalňyz özü gaýdypdy. Onu bileti geljilik siýagaty teşnelik erkine goýmandy. Dosýarlaryň arasynda oň maksadyny bütününe garşy bolanlara mazerli. Olar hey ilm üçin öz şirin zanyň şeýle howpun içine ataýmak bolarmy? Susuz çöllerde sen gatap galarsyň. Oň sözüne de o ýeriň wagşy adamlar sen nähir rehimsizlik bilen garşylarlar diýärdi. Bu sözler onu howsala salmaýardy. Eger her bir aýdylýan waswas sözlere kulak gabaryp durjak bolsaň, hiç mähalam fiýagat sur bilmejegin ol gowy bilýärdi. Giden bir halka wagşy diýilmegi, onun gulagyna akylynyň adaşan adamyň samakullusundan enaý eşdirilmekdi. O öz fiýagatynyň güzap baryny berjegini bilse de, giň ülkeden ýürekdeş adamlaryň tapyljagyna şüphelenmänni. Häzir gol bagly bar ýakady. Şu pikirden el çekmeýärdi. Eger şu adamlaryň elinden ölüp gidäýärnedi, öz ynamyndan diýenmek isleýän okdy. Olaň maksady meni öldürmek bolsa, başda da öldürüp bilýärdir ahyry. Näme üçin çölüň jümmüşini alyp barýakalar? Şu pikir onu gitdi salada goýýardy. Olar gabat gelen guya yetip ayak çekdiler. Atlılar atlarına bağlap, oljalan 3 tane düýäni meydana kowan soňlar, çopan goşunyna saýlaşmaga oturdular. Urus adamyny golu bagyrlygyna çalmardan taýak atyn meydan beýlede goýup gitdiler. Ol aýagyny uzun salyp oturuşyna kellesini aşağı göýüp, garşy-garşy gusgurlugyna ýarlyşyp uran dodoklaryň dili bilen ýalan bolýardy. Ýogsa dodoklary awap odalyp barýardy. Gün süýür depede, asy bolsa depeň deşeýin diýärdi. Ol başyny galdyryp, oýdaky at gaýtarym çöllük meydanyň orta arasyna guýa seretdi. Giň nogodaky doly suw güneşiň astyna kümüş kimin ýaldyrap görünýärdi. Suw seretdigçe, onuň teşni gözleri gamaşyp agyl tamşanýardy. Çölüň içinde kuşun gözü ýaly ýelpillap görünýän suw, bir wada onuň gözüňe bütün oý dolrun ýaly şaýkanyp, mehriban niwa derýasyny ýatlatdy. Gol bagly adam ýalyny bolup geçýän wagty birdem hakykat diýip kabul etdi. Şu pursatda ähli jebir jepana unutdy. On göwüni derýan kenaryna ganat ýaýdy. Häzir paragat niwa daşdan kenaryny ýuwup aratsajak ýatandyr. İňen dämesler hemde galaply beýik Piotr çarpaýa garan aty bilen derýan üstüne awant durandyr. Eger ajaýyp misir Sfinksler hem janly bolsadylar, watanyň aýry düşenlerine gynanyp niwa derýasyny seredip oturuşlaryna joşguny nili ýadatalardylar. Häzirki belli adam gözel niwanyň kenaryna oturup uzak ülkelere gitmegiň arzuwyn edipdi. O pikir ederdi. Soňam gyş köşküniň tolkuny ýaly ajaýyp diwarlaryna, diýsen o godan tütünlerine ser salardy. Emma onda bir hir soğukluk peýda bolardy. Olar watandaşlarynyň uzak ülkelerde başlan ajaýyp işlerini, gözleglerini dowam etdirip gelýärdi. Ýöne bu arada diňe öýdüniň däl, o köşkdäki adamlaryň pikir etmegini isleýärdi. O şöyle saýla boldy. Ente ol Peterburgdan gaýtmanka, Ermitagyň öňündäki ägir ýükü gerdenlerine çekip duran atlantlara, olaryň demir bedenlerine polat muskullaryna gaýta-gaýta fiýin edip, çydamlygyň adam gaýratynyň beýik güýjüni sunuga deheriniň mysalyna güýdetirmäge çalyşýardy. Bugün ol şo ýükü jebiri jepany öz gerdenine çekmeli boldy. Birden onuň hyýalyna atlar ýom ýok bolýar. Ýene çölüň gazgyn tüňü oňa eziýet berip uraya. Onuň gözüňindäki ýylpylly bolsa suw däldi, ýaşaýyşyň, durmuşyň jadylynyň görnüşi bolup görünýär. Ol ýakyn ýalam bolsa, ol bagly erkek adama çölläki salgymdan enaý däldi. Hoş gal, gözel şäher, edil derýär. Hoş mehriban universitet. Maňa garaşmaň. Menini belki gaýdyp sizi görmörün. Rus adamy bar güýjüni toplap aýak üstüne galdy. Joğuşup gelen gahar onu boğup barýady. Oň daşyna egere bolup duran köpekler ören hyýrsy görnýän mursalar, häzir ondan ätiýaç edýän ýaly ýa şekilli. Mawy gözlere gahar şemi oturduran ne aýrgan şýaldyrady. Ol şo görnüşde de köpeklere admyrdy. Näme lalaşdyňyz, ýürüň ahyry. Onuň at ýüzüne gelişip duran gatyjak 3 furuş takkalynyň uzundan syryp derdamdy. Ol köpeklerin üstüne sürünni. Köpeklerden hiç çıkmadı. Olar eýmenen ýaly adamyň ýüzüne garap ýene ýyda çekildiler. Onuň
Hüşörleşip duran köpekleri öňkü hyýyrsızlygy bilen teredeti gelmedi. Gaýta azapdan çıtylan ýüzünde ýyllarym ýaly bolup, ýylgyrma meňdeş ýakymly alamat görünüp gitdi. O başyny ýaýkap, "Şeýim adamdan akylly da" diýdi. Şu mahalitler guyruklaryny bulaşyp çalmara tarap haýdadylar. Ruh adam şu tarapa garady. Görsen ýa tanış atlylary uýdy geňirgenme bilen garşylan. Tüy ütülen yatış telpekli. Ayağına sokoy çeken. Dıydına yetenkirläp duran ak köýrüğiniň biline uşoň ýyly garalyp baryn çopan ýigit. El gara tankar gelýär. Çopan öýüne gadap bile garayan urus adam sana haýpgelçilik bilen teretdi. "Hay ben" diýip başyny ýaýkady. Soňam onuň alkymyna gelip elindäki suwly tankany ýoňa uzatdy. "Al iç." Çopan öwran çalmara tarap ätiýaşdy garady. Çalmardan zarply gürk sesleri eşdilýärdi. Çopan garşydaşyny habarletjek bolýan ýaly ýene bir gezek çalmara tarap gahardy garady. "Galtamanlar" diýip hüňürdedi. Ruh adamy öýüniň suw köýdürýänini bilmeýän bolsa, çopanyň ne hiýarladygyny bilmeýän soň ýaýdanny. Eger çopanam şolaryň ýarany bolaýsa, onuň munyň öňünde kemsinmek istemejärdi. Şakkaçda meden soň tä ölýän çada başyny dik tutady gelýärdi. O çopanyň ýüzüne urdy. Ýogsa goloý gelen tankanyň garyp duran agdyndan ýelpillap fum görünüpdi. Wagit ýaşaýyşdan ýüze görmekdi. Ýöne oň pikirçi ol häzir deňe şeýletmeli. Çopan ýene gaýtarady. "Al iç ýogsam." Gelip çopanyň sözüne näkim mehir. Rus adamyň ýüregini ýumşatdy. Oluny çopana üýtüýüş bir garaýyş bilen garady. Çopanam ýözgedegine füýüz ýylgyryp goýberdi. Ödem iç diýip tankany garşydaşynyň agyna tutdy. Tankanyň agyndan bedeniňe şifa beriji öýüň ýyty geldi. Ony ýançada çalmardan galtaman maşynyň bowuk sedeşdirdi. "Ey ýigit!" Tanka ýa çekildi. "Ýok et tankany." Galtaman röýerdiler. Galtaman maşy gelip çopanyň üstüne çiýişip urady. "Sen oň kimdigini bilýärmiň?" "Ýok, bilemok." "Bilmeýän bolsaň bil, bu kapyr, biziň din düşmanymyz." Urus adam bir gezek hem galtaman maşa gadap bile garady. Ýöne hiç zat diýmän gaharny ýutdy. Çopan, "Kapyr musulman. Hemmesem Allahyň birine sahyry, muňa bir owul suw bereliň ahyryn." Galtaman maşy oda düşdi. "Galada aýtma. Kapyr diňe şeytanyň birnesidir. Şu sebäpden ki mütetellere hüm bolmalylar." O badaba tüpeňini oksurdy. "Bulary it atan ýalatmaly. Turhany." Galtaman maşy näçe diýsen eýemlik satyp ters tarapy akyp duran Rus adamynyň ýeňtedini diýip goýberdi. Ýene gıýkyryn etdi. "Gönü ýöre. Şal aňada sen ýöre." Rus adamy iň soňky ýerek özüne çenilen tüpeňi teretdi. Diýilen tarapa ıranyp ýürä boldy. Ol häzirem hemişe ýaly başyny belen tutup barýardy. Şöl ýaly ümmülmez gömgök belent asmany garap. Gor ýaly şägen üstüne azaryň aýlygyny istetene garaşyp ädim urýar. Hoş. Asman hoş. Sen meniň ahmarly ölýänimi şaýat bolarsyň. Bir erkana uçup beren guşşaga howur alýan penjämde höwürtge baglanyp. Mesken tutmaga gelipdi öli. Özümiň kimdigini bildirdim diýip tekepperlik etmegin. Göwsü pidadan doly çöl. Ola men ýaly gelmişe eken. Öz içinde senin huppat görýändirem sen gadabyňa garşy baş göterer. Men sözüm uturdy. Hoş. Bir iki. Hut azaryň öň ýanyna. Onuň gödöňünden eli tankaly çopan ýigdiň keşif aýrylmady. Hut ýan galtaman aşynyň hökümünden soňam. O neresi alaşdy ýagdaýda ýüzüni tallap, oň ýygynyň teredip galypdy. Rus adamy bu ýülkede gözleýän adamlaryň ýaňy bir ýerine duşupdy. Emma azal olara içkin tanışmaga ýol bermese gerek. 3, 4, 5 tüpeň tedeşdirilmeli. Rus adamy öňdäki aňada çykagadan ýerine garady. Görse ýene çopan ýigit eli tankaly ýetip gelýär. Ol gap gelişine tankany öňe somlap gaýgyrýardy. "Al iç, sen halas, galtaman gitdi." Çopan ýigit gelişine daňyny çözüp, suwly tankany garşydaşynyň eline tutturdy. Daňynyň astyna gurşup askandan gaçan el, tankan göterýärden ejid görünse-de, teşnelik, ýaşaýşy bolan beýik islew,
on gollarına kuwat berdi. Goýunyň bu diýal suwuna agyr degenne maňlaýyna da sowuk şemal sarany dönni. On şüýşe ýaly mawy gözleri, özüni ýylgyryp garayan gara gözleriň meherinden ganydan ezi görünni. Çopan helmin ýok. Alga pede düşdü, ýola atlanan atlylaryň ýanyna bardy. Soňam şo duruşyny olaň öňüne düşürdi. Rus adamy bu bolşa hayranlar galdy. Ben he boluş. Beýle de bir töwekküllik bolarmy? Tanamayan, bilmeýän adam ýaňa derek ölüme gidibermeli bolarmy? Ölüm diýen zat bilen aňsat çalyşyk edilmeýär ahyry. Olam tankany eline sallap aňatdan peteyinni. Onu ýança atlylarym öňdäki alaňdan aňraşdylar. Çopan ýigit göli eň soňky ýak ýygyna da garamady. Rus adamy alaňa çykdy. Onuň aýagynyň astyndaky giň çökötlükde goýun sürüsü agyna ýatyr. Atlylar ýeýen sürüýüniň bir garasyna durdular. Çopan ýigit bolsa çarasyny güle sürüýüniň bir böwürini götürdüp öýrdüýärdi. Goýunlaryň birini tutup şo duruşyna da atlylaryň öňüne berýärdi. Galtamandan her bir goýuny alan soňlar ýola düşdiler. Çopan ýygyna dolandy. Ol ýene Rus adamyna ýylgyryp garady soňam gitdiler, ýene azat diýdi. Rus adamyny edilen tögdäniň manesine kimse düşünüp galdy. Onuň dupdur gözlerini birinji ýoly ýaş görünni. Emma onuň joşkunyny göz ýaş taklap bilmedi. Çünki onuň öňünde halaskär durdy. Çopan garaşylmadyk ýerden oňa durmuş diýen iň der waý sady gaýtaryp berdi. Rus adam algap barşyna özüni ikinji ýoly dünýä ýerinlerini ýygdy, garda gujaklady. Bir haýokdan onuň dogon ýen tereşdirdi. Men nirden barýanmam unutup, bütün durkum bile şu waka benni bolup galypdyr. Göwnüme bolsa, dogon ýen mehri sesler häzirem gulawmy eşdirip duran ýaly. Gitgide ýüregim suwrandy. Tögerekde henidem ne ışık görünýärdi, ne de tereşdirýärdi. Garankyda ýyllar ýagytyna sala akşaryp görünýän kers şäganyň üstüne dyrym etdim. Şägat wapdyr. Ýa dulumdan bilememi. Şäge maňa şeýle ýumşak degdi kellämi goýsam uka gidejek ýaly boldum. Azyr ýanma şunça pituga etmejek bolsam bolmaýardy. Otogmazdaky çorbaly gadan asyr gödüňimden giden okdy. O düýünlüginiň argynlygyndan soň agdymym kepe urudy. Şundan görün, men açlygymdan 10 hisse beter howatyr edýärdim. Näme de bolsa gözlerim ýumulup, depemdäki asman kim-kimden daşlaşýardy. Patrak ýaly ýerlerler ýagy uturan pelteli sıradek barha ötüşüp görünýärdi. Uka açlykdan üstün çykaýdy. Men şüýnem kimdäli. Zor etsem, ýaňy amazgananlaryň. Erbet üşä goýundum. Gen göräýmer zat. Aşağımdaky şäge şeýle ortawapdyr. Soňa waka kebdämi gapyşdyryp berdi. Nala şala aňatdan pete düşdüm. Onuň üstüne ýatmagy ejab etdim. Sebäbi syýyg düşüp, olam bedenime ornaýsa, ondan ertir tüngüm kilogram bolup, ýöremek kyllar bolar diýen netije geldim. Ahyr bir ulus hadagyň düýben saýra boldum. Urt ýaly ýatşyma ahyr uka gidipdirin. Düş görüpdirin. Düşümde suwa düşüpdirin. Begenimden ýaňa mele suwu goşawuşlap asmany hepýän. Suw ýokarda ýüzläp damjara bölünip ýagyşdek şabardap aşak gaýdy. Dalkyn damjalar ýürüme degenne şeýle bir ýakymly bolýar. Şoň şüýnem eýdini men asmany suw hepýän. Bir mahal ukynyň arasynda ýüzüme sowuk zadyň damýanyny duýdum. Emma o maňa huşumda dälle, düşümde de ýaly duýulýardy. Eger bu düýüş bolman hakykat bolardy, nähili gowy bolardy. Bu zatlaryň düşümde dugunu gat üşäp oýunumda bilip galdym. Ýürüme damýanym asmanyň iýnýän ýagyş damjady eken. Iki dyýdymy garnyma ýygyryp ýatşyma hasam çuwdumlanyň. Emma penjegimden şala öl geçenini bilen badyma dikeldim. Agdymyň içi gutgurdy. Ýöne azyk ýanyma, azygmy ýanyma düşünüp bilmedim. Ýagyş ýaňrak başdan urta gerek. Entek ak suwult görünýän asmanyň buludam ýenjilmäge ýetişmendir. Töwerekde bolsa, daňdanyň ümüş tamışlygy dowam edýärdi. Hoştap ýyt burnum urýardy. O ýytsa çöl gülleriniň öl topragyň ýytbady. Göwnüm götürýän ýumşak howa dowam edip, siňitli ýagýan ýagyşyň şybarda eşdilýärdi. Ozaryň şagagyna çöp saram atışdyryp öýelime taş edindim. Indi çuwutdurylyp oturuşyma
Yağışın şabardasına kulak asyadım. Asmanın bir ehimdarlığına ne hil düşüneceğimi bilmedim. Yönün bir biçare gıydın kesik balı gödöňüme gelip uğrandan soň üşeýänmi ýatdan çykartdyryn. O gıydın ikbaly häzir tötänen ýada düşmedi. Obamyzda gurrun edilýän bu hakykatyň aýylgan şuwakalary men gözümiň alyna sus ýatan çöl bilen oňa ýagmyr ýeşil uğran asman bilen baglydy. İkinci nabelli. O dünýä iňini adyna altyn goýdular. Garyp gyzy mahalanyň öň göze görüne uğrady. Onuň ogadanyny gülkemin açylyp gelişi gammat baha geýimler küýsemedi. Ýa-da täsin şaýlan içinde ýalpyrlamady. Ol adamlaryň gözüne altyn ýaly göründi. Hemmelen altyna hyrydar garaýşlar ýaly oňa da hyrydar garadylar. Emma bir ýigidin garaýşyny hemmeden ýer entek çağalyk döwren başlanypdy. Ýigidin adyna döwran niýetiler. Ödem altyndan goňşusy. Olar kiçik kärä bilejek oýnap bolurlar. Henüz altınızı hiç kesin gözüne iğren oktu. Ol henüz adamların eline düşmeyen, nirededir bir yerde gömülüp yatan altın böğrüğüne salim ediyedi. Yigit çıkıp barayan döwranyň gözüne, şu altın käy yarım yalpırlap görünýärdi de, yine gumy gömülüp yatıverýärdi. Doğrudanam yigit gum içinde de yalpırlap bilýän altynyň kedekin gözüne iýilmegini isläni oktu. Altynyň ýüzündäki çağalyk perde, altynyň ýüzüne düşen gum ýaly syýrylyp, täsin ýalpyrlanyny oň köpün göz düşdü. Şo günden burda pukara gyýyl öz deňeşdirilen altynyna hasam meňdäp gitdi. Barlaryň altyna aňsat el getirişler ýaly. Goňşy obanyň ýaşy 40 serrun baýlarynyň biri altyna aýal üstüne almak ýüregine dugdy. Gyýdyň daşyny dolap başyna agyr mahmal atyp kezebe atardylar. Gyýyd ýol boýy göz ýaş etdi. Emma onu görýänem, eşdiýänem ýokdy. Gaýta ýüregi çiýjen gyýdy, köşeşdirjek bolýan ýaly diýe onu bir deýilli yrap barýardy. Kapata asarylan guşuň özüni gözüne guruşy ýaly, gözi ýaşly gyýyd, mahmalyň bir çetini oguryn galdyryp ýoňa garaýady. Onuň gözüňde aňarda şöyle urýan meýdan ýaýlyp ýatyr. Altyn çölden gözüne aýranyk, emma alaňlar aýypsyz ýaly arkaýynlar. Gyýdyň gözüne göli, olar doň ýürek ýigrenji görünýärdi. Şu angatlaryň aňarsyna onuň jan töýeri döwran taýagyny ýegiне atyp altyny aýdym bile wasp edýändir. Birden altynyň kalbyna täze bir hyýal gelip, onu hasam biýmada etdi. Şo hyýal joşup gyýdy, sen ýerksiz ýaly biriniň duwulyna geçip oturma. Sen öz hyrydaryň gözlü diýýärdi. Gyýdyň gözündäki ýaş kiparlady. Ýöňdäki angatlar indi bir hil janlanyp gel berdi diýän ýaly görünýär. Şu portret altynyň ýüregine joşan teşnelik ägirt güýç bilen naçarlyga, alaşdyrlyga garşy fegoş gorduda gyýyk kalbyna döwrana gowuşmaly diýen hatarly ama ýol açady. Altyn şöyle çyksa, döwranyň bolýan guýysyny tapjakdy. Kidizikke ejefi bilen şo guýa ýagda giderdi. Ýadyň ýagmyrly çagyny gulpun taýatyp ýören gyýjagal mahaly onuň gözüňden gitmedi. Ýa-da gyýdyň göwünne, töweregiň sar tamyn urtduryna garamazdan şo ýöňdäki angatlaryň aňarsyna alelwan güllü sonar meýdan ýaýlyp ýatan ýaly. Şo tarapa teşnelik barka basmarlaýardy. Eger azar bermeseler, ol döwran bilen çölle ömrüni türmäge kaýyldy. Gyýdy mahmalyň aşagyny goly gultuma tersaldy. Döwleriň üstüne altyn şaýlan ýegmelerini ýaldyryp oturan aňsy top bulaýarlar. Gyýdyň gözüne diýsen ýigrenji görünýär. Olar başlaryny soka düňdürlen ýaly awşarlaşyp oturuşlaryna ondan merdi. Edir alaşdyryk ýyly kezebe atarıp gaýdanlaryna dağdan mumyu tüpüňlän bilen barabar görýän ýalydylar. Aýallaryň dimdik ýeňseleri, erteklerde ogurlanyp ýakydilen naçarlary garawurlayan gorkunç döwleri gyýdyň ýadyna saldy. Yerden vursa, äpet seliň tilpekli, ýeginler gyrmyz dowanly adamlar atlaryny oýnadyp barýardylar. Bu görnüş gyýdy biraz ätiýaz etdirinen bolsa, onu ýyda gaýtaryp bilmedi. Sebäbi häzir döwranyna ýetmek istlegi ýagty ýalançyda ýaşamak diýen düşünje barabardy. Gelinarjy kergeni gumy teklap oturan obanyň jetiniň girdi. Gurbatdan gaçan naçar ýolagçy ýaly kibitini gatyşyp oturan gary öýleriň deňinden geçirip, daşyndan tiňlagdy gümmedi ýa-da halyan atba öýleriň syrgynyna ýetilip aýak çekildi. Ýaş ýuşlar gelini gallap, ilkä öýleriň birini tarlylar. Soňam obanyň ilerisindäki giňişlige tarap,
ayak yolunu alıp gittiler. Altynyň ýüregine howsalady. Şu portotdan ýetsek mertebesine ýetdi. Agar mahmalyň aşagyna her näçe hopuksady, ol töweregin näkileriň birinde ýüzüni görkezmedi. Bir alaňdan aşan toňlar gyýlar ayak çekip, altyny öňe berdiler. Altyn gelin ýöreýişi bilen ýene bir alaň aňyry gaçdy. Indi diňe gyýlaryň zamzamlary bilen gülük sesleri eşdilýärdi. Altyn mahmalyň uçlaryny ýegeniniň üstüne terip durýan, gyzyn şöýlüň üstünden öwsýän ýyly şemalym, häzir oňa säher şagynyň kirek mulaýym duýuldy. Soňra ol mahmalyň ýerini aldy, iki aňadyň aňarsyna şökötlük bilen ileri tarap tutduryberdi. Gitdigiçe aýagyna goşan şolup uğran öksözi beýik köwşüniň belini aldy. Gyýdyň ýalaňaç aýaklary çöreň bedenindäki hindir gowoklara kürsäp gidenine. Şöl yarasynyň üstünden basylan ýaly ak çekýän şekilli güpürdäp opuratyp gidýärdi. Emma gyýy bu opuruluşy büdürýänem bolsa, badym gowşatman barýady. Gyýyda gaýtarmaga maksadynyň ýaly günüm jowdany barha güýçlendirýärdi. Ol sähre jereni ýaly birden towtap ýygyna garady. Gyýyda diňe belend aňat bile gök çüýşe dur asman görünýär. Hiç sistemat ýok. Büýümsümlük gyýydyň iýini tikenekletdi. Häzir onuň gitirim bolanyny bilendirler. Belki gyýyjagadyň sözüne ynanman töwereg diýendirler. Ýa-da eýýäm allazy ýaly adamlar jylawlaryny çeýnäp duran atlaryny debisli geçip, aňatdan aňada çapdyrýandylar. Altyn gitgide howsula düşýärdi. Birdenem bäri gaýtjagym kim bilýär? Gaçanam orada öýlerini tarap gaçanlar diýip pikir edenlerler diýen netije gelenine ýüregi giňen ýaly bolýardy. Suwsuzlygyň aýylgan korkusy oňa barha penjerini gerip gelýärdi. Gitdigiçe ädim gowşap, dyýlary sonsuzlandy. Dürmonjy ýaly ýaldyrap görünýän owadan göreşlerde ýadawlykdan başga-da howsala görünýär. Ol soňa baka ýarlyşy uğran dogdoklaryny wagtal ýöllep durmaga-da diline nem tapmady. Sar reňke girip, tozap duran çöl mezarlyk gyýydyň gödüňini ýygy-ýygydan reňkini ütgedip, o dalýan ýar lap garalýardy. Soňam tutuşlugy bilen ýetip gidýärdi. Diňe tümlük. Birdenem entirap diýe çökýän gyýydyň gözlerini akşy menekleriň gaýmalaşy görünýärdi. Soňam töwerek dymdarsyk bolýardy. Asalim dünýä undulýardy. Gyýy gözüni dürsenni. Köpülgamakdan ýaňa ustanyň köregini dönen kükregi biraz aram tapyp, açylan gözler ýene ýagyty ýalançyny gördü. Çöreň üstünden öwsýän ýalany şemal derbasan ýüzüne buz ýalygdy. Gyýdyň jany aram tapyp, tot-todan derarly çap-çal bolan asman nebizurlyk gülen garady. Altyn adygasy çölden ýakymly, tödeşden ýaly birden has ýeňde turup ýüreg urdy. Seredäýmäge ädimleri ören merdemsi ädilip, ýalaňaç dabanlary gyzyn şägäniň üstünden aňsyz ýyzlar galdyryp barýardy. Gyýy şo gidişine bir aňady öňde goýdy. Onuň ýene dyýlar taňgyldap, göwräni götermekden ýejiläp barýardy. Şonu da altyn, tä ýykylyp galýança towtamadyk şert edipdi. Her ädiminiň öňküsine görä anamsyzlygynam, gowşakdygyny bilýärdi, emma muňa aşy ünsbereti gelmedi. Ýeňindäki dimdik keteni köýnegi, soňa baka demiri urulennek. Onuň näzik ennamyna goşan şolup uğrady. Bütün göwresinden put şäge atylan ýaly gurbot ýeterden has agraldy. Yer ony ägirt güýç bilen ýöňe dartýardy. Göwre bolsa, ygtyýarsa gitgide ýere ýakynlaşyp barýardy. Altynyň ýugurup daralyp öýrülen bilek ýoýunlygyna taşy başı ýerdegi mäkä şägäň üstüne bulanyp geçişdi. Henidi deňiz adam eli degmedik saçlary, hatda döwranam oňa el ýetirmäk etdirip bilmänni. İki juwanyň arasynda arduly duşup, ören salymyz geçýärdi. Edilýän gurrun gurgunmudan başlap, soňam şägenip durmalar ýazardy. Indiki duşuk, bugüne deňiz bolan duşuklardan ütgeşik bolmaly. Gyýydyň goýunyny oňa münasip, oň gadyryny biljek adam gol sarsyn. Şargara taşlary başga bir ýerde ýerle, döwran oýnasyn. Häzir altynyň taşlaryny çöl oýnaýardy, çöl. Ol şargara taşlaryň gadyryny näme bilsin? Gaýta ol arasy saçy bir deýilli şäge getirip urdy. Şäge siňdik saý, gara taşlaryň ýalpylaryny ýitip barýardy. Altyn gitdi. Ol çölüň beýikli pedi süňňüni baskylap zordan tüýrenip gitdi.
Soňa waka ýok yerden oň gulagyna at toýnaklarynyň sesi adamlaryň galmagal eşdilip urady. Gyýdan gögünde bolmasa, olar penje gerip gelýärdiler. Öldürüm gyýda bagyt dälle, ömürlük sütüm peşkeş bermäge gelýärdiler. Ol adap baryny görüp guýa goýular berenni. Goýun wakyp ýören döwrana duşdy. Barabon çopon ýigdiň gujagyna dogran soň, görülen görgä döz gelmedik göwresen saklap bilmän huşundan gitdi. Döwran äti ýaşdan. Epläp egine atylan köýüne çäkmenni howul hara ýere ýazyp, gyýdy emay bile arkan ýatyrdy. Gyýdyň ot ýargydan kellesini şägäniň üstüne goýmagy wagurman, ýaslyk deregine ýumşak derden tikilen gytyk tüýli telpegini goýdy. Ol dilsiz agarsy ýatan gyýda tarap durşuny, ol dilsiz agarsy ýatan gyýda garap durşuny näden bilmeýärdi. Asmanyň zeminiň haray gözleýänlik dört tarapyny garanjaklaýardy. Ol altynyň gözüni açarny garaşdy. Edilecek güdüňünde gyýdan gyzyl çow geýnip, dilsiz agarsy ýatmagy, döwranyň sürürek güdünäki mölerek gözlerini öňküden biter tegeletdi. Ýigdiň darmaňlaryna düşýän ýygyrtlar bir köp ölüp biram azalyp gidýärdi. O birdenem altynyň tegelek güdüne ören goly abanyp, "Altyn, ay altyn" diýärdi. Gyýy bir göräýmäge sarsman ýatan ýaly. Birdenem bir ýynjylyk ýagdady ellerini ondan oňurup, kükregini çiýşirip demalmagy başlaýardy. Şeýle bolanyny döwranyň howsula düşýärdi. Ýene gaýta "Altyn, altyn" diýip hem haýyş hem howsula ýaňyna aýdýardy. Altyn guran dodoklaryny gymyrlasa da aýçygyna aýdyp bilmän közenýärdi. Käwatam diňe onuň döwran diýen sözüni düşünse bolýardy. Ýigit şu ýagdaýda gyýdyň ellerinden diýsen gorka tutup onu rahatlandyrmagy çalışýardy. Altyn, hani gözüň açdana? Altyn ýene ýöňkü ýaly ýoş demalýardy. Sosiýaty berýärdi. Döwran ýüregi çat açyp baran soň gyýdyň eginlerini emay bile tilkip oň turmugyny kuýsaýardy. Birdenem bar etmişiniň ýerliksizligine göz ýetirýänlik özüm gyýda garap doňup galýardy. Men saňa azar bermägin. Goý bir tellem demdiňiň gal, onsoň gözüň açyp özüň görüp berersiň. Sen şu ýere näme ýoldan düşerini bilemok. Ýöne men nip geleni bilýän. Ýat biraz özüň dursa. O gyýdan gözüni aýyrmanam. Taýygyny alyp dikelýär. Soňam taýygyny bykynna berip, şo altyna seredip dur. Garadygy taýam ýigdiň ýynjylygy gaçýar. Gyýdyň henidem huşsuz ýatyşy. Döwranyň howsalasy aňyr şägine ýetdi. Gyýdyň ganyty pek görüp duran dodoklary, singen saçlary, gany gaçan ýüzü. En şeme azaby döz gelendigini ýigide aýan etdi. Döwran o kowgudan gaçanlar. Halis askyndan nişibem, huşunyň gidenler diýen netije geldi. Döwran gyýdyň baş ujunyna onuň göz açaryna garaşyp oturuşyny dünýäde adam ykbalynyň ters gelişine käýinni. Ol hemme biralaryň aňarsyny garhyplyga seyrekdirýärdi. Eger elinde baýlygym bolsa, men altyny şeýle ýagdaýda görmezdim. Döwran çaratan raýan ellerini gyýdyň gara taşlaryny ýetirdi. Gögünde bolmasa huşsuz ýatan gyýy öýüne gelägeden aýyrly bolan ýaýjak ýaly. Şekine gysymyny saklady. Altyn ýene bir ýynjylyk golup urady. Maňlaryna şaýga derenni. Soňa waka o der gyýdyň bütün bedenini gurşap aldy. Ol ellerini iki ýana galgadyp, demini sojap bolýardy. Birdenem käzaryň kätede ören howsala bilen Döwran diýdi. Ýigit gyýdyň goşorlaryny tutup, "Näme Altyn, men anha" diýip gyýdyň ellerini eginiň üstüne goýýardy. Altynyň gamyş ýaly owadan barmaklary Döwranyň eginine ýetip, gyssanjyna ýigidiň derdiňen köýneginiň gysymyna gysýardy. "Altyn, men Döwran, han gözüň aç. Men anha men." Gyýy kökürüni doldurup demaldy. Soňa mulla Döwranyň sesini eşitip rahatlan ýal sosýatdy. Onuň ıskantı elleri düýüp sapylan şaha ýaly Döwranyň egininden typyp düşdü-de şägäň üstüne serildi. Bu ahwalat ýigide ören gorkulu görünýär. Olunny gyýda garap gol gowşuryp oturmagyň ziýanyny başga zat däligini bilen soň, iki gat alajy ýüpden guşanyň guşagyny has berkidip ýola düşerli görünýär. Ilki gyýdyň agyna suwlandyrdy. Soňra mon ýema bilen elini götürüp goşa tarap gitdi. Döwran her adamyň sarskynyny gyýdyň göz açaryna garaşdy. Eger şeýle bolaýsa, ol Döwranyň goltugyna duguna näme gelbegener. Eger gyýdy uýulyp düşük diýýärde Döwran düşürmese gerek. Häzir ýigitdiň bir zady gyýdyň anjamadlygyny isleýärdi. Altyn ýene şaga derip bassy.
Bu tapar gara suw onuň eginine geýimlerine öýrtüp edip Döwranyň goşarlaryny urdy. Soňa waka gyýdyň kellede bir ýerde durmady. Döwranyň bileginiň üstüne iki ýany çaýkandy. Birdenem gyýdyjan howluny iki elini ýigidiň boýundan salyp Allah suwun girdabyna öýdün bermejek bolýan ýaly. Onuň güýç bilen biri dartyp başlady. Köküreginiň iýinip galyp durmady, kem-kemden teýrekleşip birdenem ellerini şalkyladyp aşap goýberdi. Eň soňky edip bu ýaly ýakamsyz der gyýdyň maňlyndan syýryp Döwranyň köküregine ornady. Ýigit altyn diýip zarynady. Altyn. Altyn. O gyýdyň kellerini dilkdi. Altyn. Altyn eň soňky ýola demini alyp soňam ümidimi ýatyberdi. Kelle bir ýaňa eňilip giden soň guppoly takýa ýere gaçdy. Döwran gyýdy ürgün çäganyň üstüne goýup başyny takýasyny geýdirdi. Ol ýene gyýdyň gymyllaryna garaşdy. Goý gözüne açmasa ýöne käwat gymyllasa bolany. Gyýyd gymyllamady. Ýigit jesedi öwürlen göwräni mäkem bagyryna basdy. Altyn jan. Altyn nip gyýdyň sowan köküregine kellesini oýkady. Döwran birden gyýdy emaý bile ýerde goýup aýagy üstüne galdy. Oň ýaşy kepäň gaharly gözleri gara şalyny başyna bürünmäge häzirlenýän şöyle ter saldy. Soňam Altynyň ýeren ýoluna dikildi. Kesedinden garaňdy. Umysyz adamyň hyýrsyz garap duruşy şöyle öýdüne gan hor tutunyna çalym edýärdi. Emma hakykatda o şöylüň ýazyklylygy ýa-da däerli hakda pikir etmän, onuň sus ýatyşyny öýdüne edilýän raýdaşlyk diýip duýdy. Şöylüň üstüne örtüljek garankylyk ýaz geými ýada saldy. Gum depeler Döwran üçin tebigatyň yaradan jansyz mahlugy däldi. Ol aňatylan gerişine çykyp ýarynyň wasfylyny aýdymraýdardy. Ýalaňa şäge bagyryny berip ýatyşyny oň bilen sürüljek Döwranyň arzuwyny ederdi. Innem olar gaýy ussan paýlaşýarlar. Depeleriň doňdurulan ýalsyz oturuşy ýigide azala şäherimiz ýok diýip pata gelinden aýdýan sözüni ýatlatdy. Birden Hädi men töwregiň tümlüge öwürlüji hakydatyna gelip, Döwranyň erbet ýüregi gysdy. Ol jesedi agramsyz zat ýaly ýerden götürdi-de bu ýa tarap gitdi. Baran bilenem. Salymly egilin men gartaşan sorugyny çatmaň töýerine goýulan jesediň ýanyna ýalňyz galdyryp eşekli oba haýdady. Döwran ýasynlar oba ýetdi. Aýsyz garanka bürelip oturan oba ýigdiň gözüne ýogal durmuş ýaly tukat hem gyzyksyz görünýär. Ol häzir doguduk obasyna durunman, şowsuz akbaryň taýýarlap goýan jedatyny çekmäge dara gazynyň aşagyna barýandyk. Ýödüni umysyz hemde tuğmayak galyran adam ýokmyny gözüne getirdi. Öňler giýje gelen bilenem. Toppok garalyşyp görünýän bagyrlar ýerdenine ulan şygyrdysyny eşderdi. Pytraňy ýerleşen öýlerden adamlaryň hümürdüsi gülküleri gulagyna degerdi. Ol göwünjeňlik gülendiň salardy. Altynyň kesine garaşardy. Ýazyr onuň öňüne ähli zat adaty görnüşini ýetiripdi. Madar sanyk gözüne geldi. Göwünde bolmasa owadoşlaryň hemmesine de altynyň başyna düşen aýlyganyşlyk garaşýan ýaly onu howsala gaplap aldy. Öýde onu garryjaty garşylady. Ol "Oğlum, bir habar eşitip geldiňmi?" diýdi. Döwran ýaýdandy. Oňa şeýle howsala düşen ýene saklanyp bilmän altynyň başyna düşen musullat aýdyp berdi. Köpek baýlaryň erkek göbeklisiniň bary şo bagyty ýeter. Altynyň gözlegine çykdy, "Jan oğlum, ta paýtalar geňetmediler. Wagt damagyny tersinden sararlar görgülüň." Ýene şo aýylgan şeýda teretmäge mezur edilen ýaly sanrady. Birdenem ýalaz meýdanyna galyp, borogonyň öňünde ejizlenlik düýürlüdi, gapdurly bir gysym bolup oturuberdi. Häzir Döwran ejesini ilkinji gedek taýlanyp edýet baryn çeken adam ýokmyny gördü. Döwran üçin o ýüregiň taýlanlygy bütün dünýäň taýlanlygydy. Göwünde bolmasa, mundan artyk ejesiniň öňünde dilsiz agasa durmak, ejizlemeň alamaty ýaly duýulan sebäpli belli karara gelmäge çalyşdy. Döwran köpek baýlaň owasyna gitmegi ýüregini düp
işek yata uladı. Onu ezetini kes sakladı. Sen ulaba gitme Döwranjan. Öýe barýaja. Men häzir gelerim. Çay demläp goý. Ol köpek baýlaň obasynyň bir çetine eşegini goýup piýadalady. Oňuňny köpek baýlaň depseň ıranmaz hatar garalyp ýatyrdy. Ojaklaň ody ösüpdir. Günlük şagarandan nam nişan ýok. Ne haýwanyň, ne de adamyň sesi gelýär. Edil artyp galan ýurt ýaly. Emma Döwranyň kelledinde şeýle pikir atşapdy. Bu görnüş uzak dowam edip bilmez. Garalyp görnýän ýurt sehel salandan erteklerdäk aýyrgan ajdarha ýaly ýene başyny galdyrar. Ýene ikinji bir altyn demir dartyp ýeneleň ýüregine zäherini goýberer. Gorkunç pikirler kelletine gelenine Döwranyň göwnüne bolmasa garalyp görnýän zatlar gymyllaşyp kim-kimden asmana tarap beýgerip barýady. Şu pursat ýigit erteklerdäki wasp edilýän peýalwan bolasy geldi. Eline gylyjynyň ýokdugyna gynandy. Näme ederini bilmän töwrüne garanjaklap gelmurdy. O badabat karary geldi. Otlamaly. Altynyň şirin janynyň öwedine akbalyň hödürlän uzypsyz bewşeňligini beker gidermän maksady etmeli. Döwran üçin bu maksat altynlary ajdarhanyň agdyny bermeliň ýeketek şäresi. Ölüniň hatyrasyny berja edilmeli borçdy. Otlamaly. Goý ýüregine neşter batylan eneler, odyň ýalkymyna garap, umyt uçgunyna kökregini soýdurlar. Çay içim salym geçmäkädi. Köpek baýlaň ýurdunyň galan al ýalyn owaň depetine çykdy. Döwran mazal tutuşan ýanyna küdesini iň soňky edek şarşaguragadan şabardap ýan desen soğur ballydy. Taýagatym golýdaky depsen gıranmaz aýgoýuň üstüne zanyp goýberdi. Desse asmanyna ka iki bölegi bölünür soň bir wagtyň gözüne gamyş bilen üýükden gara tüsse galdy. Döwran badabat obany goltuklap ýatan gum aňatlaryna öýüň atdy. Aýak çekip diňşirgenini. Goly goltumdan tez eşitmeýän soň ýadap yskynyň nüşüp barýan ýaly göwresini urpak şägen üstüne goýberyp oba etewan boldy. Helki ýigrenji garalyp görnýän hatary allazy ýaly ýalyn büt-bütüň gaplap barypdy. Onuň golaýyna baryp bilmän, iki ýany alaşdyr urunýan adamlar galmagallaşyp, keteden teredene ketegi ýok edilen arýujugyny ýatladýady. Ýan öýleriň, oduň çöpüň şatardasy töwerekde gyýkylyk bir tepleşip ägirt dendelä ýöwürlüpdi. Döwran derini salyp aýak üstüne galdy. Birdenim akyryndan adaşan nek ýeki özi ha-ha-gaýlap güldü. Ýan anha şemal külüňe asmany sograr diýip gaýgyrdy. Altynyň jetedi gödüňine gelenni. Aýrylyň ýögüň doldurdan bir etmişiň juda uzypsyzlygyna akıl ýetirip lap kes haly başyny tallady. Ýödüni oduň töweregine çarpurýan adamlaryň bir hökmüni alaşdyrsaydy, ol aňatlaň depeden syýryp çölüň jümmüşine tarap gitdi. Eger Döwran diýer gelip ýören bolsa, ýödünim häzir tapmak başardy aýtady diýen arzuwly pikir kelläme geldi. Ýaş ýenidem ýalyady. Sabrda ýeşdirip, damjary ýüzüme urýanym bolsa, indim başga ýanyna. Eger Döwran häzir diýer bolsa, onda ýokman şölle bolmaly netije gelýän. Sebäbi ýüreginiň örküni gumyň garasyna jaýlap, ondan uzak gidesi ýok. Men oňa duşa aýdym. Ýaşuly, sen ömrüň boýu çölüle ysnaşan adam. Oň uçkırakly aňatlaryna köpek baýlan gadabyndan gizlenipsiň. O sana ýollaş bolupdyr. Aýt. O sen gözüňe näme ýylpatda görünýär? Oň bilen ysnaşmanyň ýolun salyk ber diýip sorardym. Birdenem özüme Peýalwan agy ýadyňa düşýärmi diýdim. Hey, onuň bir ýatdan çykaryp bormy? Oň öýü bilenkele bir köçede ahyry. Ehtimal oýlanyp oturamsaň, belki Peýalwan agy hut Döwranyň özüdir diýdim. Bir bada hä diýmesem kalbymda şu pikir tasdik bolup barýardy. Soňa baka
Döwran nizam badybat peýelwan agan keşbi gödüňme gelýärdi. Ulan atlary men iňleşdi. Bolmany näme? Belki onuň peýelwanyny görüp peýelwan aga diýendirler. Gara daňdanyň ümüş tamşyny müňdürli hyýal bilen ozor diýibiniň galyp ýola düşdüm. Ümitim ýatan şöyle bilen gidip barýanym bolsam, bütün pikir hyýalym peýelwan agada jemlenipdi. Men o goja hakda bilýän wakalarymyň baryny gödüňime getirmäge çalışdym. Sebäbi bu maňa çöl bilen ysnaşmagy ünnäp biljekdi. Üçüncü haberli. Owanyň soňky sürümleri köplenç peýelwan aga barada gurrun arasyny eşdilýän bolaýmasa, onu owada görmeýärdiler. Peýelwan agam owada brigadir bolup işleýän öýli şekli çağa şuwul oglum kakadan göräýte ýylda 2 tapar görýärdi. Ol häzir 65 ýaşlaryna bolmaly. Emma henidem çopun taýagy oň egininden şonakdy. Ýaşul adyna gelişip duran peýelwan tapatladym. Özüm ýaşyna görä däl, hyk çoky bilen ok. Ýogsa ýetüniň aşagyna jügda biçen goňgulat garamtyl ýüzünni ýygyrtlaryň ýatan öz uruşy tory. Onuň garrylygynyň alamatydy. Peýelwan agan ak gürdelek sakkary gatylygyndanmy ýa-da gürlügündenmi? Tulkun ýatap duruşyny edil bir ýaýban eňeginiň aşagyna doňdurylyp goýulan ýaly gymyllaýdy nädersiň. Murtunyň uçlarym tätin zaýtardyr. 5-10 ýyllykda aýaly aradan çykandan soňa ol owa gilmesini hatam teýrekledipdi. Gelse de 2-3 günden rahatlaryny ýygynaşdyryp gidermen bolýardy. Agtyjaklary ata, ayata, indi gitmedi diýerdiler. O diňe myssa ýylgyrardy. Kelamagy söýtmedi. Juda edelep duran bolaýsa, bu günleri gasgaty iri barmaklaryny birleşdirýän kese gapanyň ýüzi ýaly ýoňsul galyň aýlary bilen alagadan çağan asmany bökdirdi. Soňra öýdi işweren bolardy. Çağary onuň ýanyna bezzatly edip keýpden çykardylar. O öýle. Gaýry oturgam diýmezdi. Gaýta üç şäýnekleri boşalyp gasyn maňlaýyndan burçak derdöker oturardy. 65 ýaş dolanyny ýalwaryp ýakaryp peýelwan aganyň taýagyny elinden aldylar. Ol şonu da meni çölle galdyryň diýen haýyş bilen telim ýoly adamlar ýü tutdy, ýalwaryp gördü. Şundan öň onuň bir zady 2 gaýtalap soran ýeri bolmandyr diýip gürrüň edýärdiler. Adamlar onu ulu sag bolsun bilen alkyşlap owa tarapy uratdy. Owa gaýdyşyny oňa hormat goýup kabina münmek teklip edenlerine serginrek ýer diýen bahana bilen kuzubodan düşmedi. Bir buruşda kalhozyň beren täze oýlugyna çolanyp oturuşyny kelamagy söýdýmeýärdi. Diňe könülşen gözlerini töwerekden aýyrman oňdy. Garalyp bürelip duran asmandan hiç tat dammaýanym bolsa, howan gara usuwady. Batly gelýän maşynyň üstüne sowuk şemal has güýçlenip degen ýerini päki alyp ketip gelýärdi. Adamlaryň burunlary dymgyzyl bolup gözleri ýaşarýardy. Peýelwan agam gözlerine ýaş göründi. Ýöne çöle hyrydar garap, oň bilen hemişel koşlaşýan garra teredeňdi. Şo ýaşyň sowuk terarly görnünni ananasyň gelene okdy. Ol henidem kemden daşlaşyp barýan aňatlaryna terede otur. Maşin bolsa kalkoz meýdanynyň bir çetinden girip gazlap barýar. Peýelwan aga birden öýüne gelen ýaly döwge aýagy üstüne galdy. Gaptaryny akrar onuň bolşundan howaty ýerdip ýerli ýerden oňa ýapyşdylar. Goja ýene diýdin hep. Ah ýigitler. Şöl gutoraýdymy diýdi. Hawa peýelwan aga, owa ýetip gelýär. Peýelwan agaň öýe gelen günnüň ertiri ýerden gar ýagmaga başlady. Maşgaly uly kerpiç tamyň bir otogyna gap garlyp ertilik edilmäge oturdy. Ortada soýun peç güwürde ýapýan. İçeri ysy. Peýelwan aga bir böwürde tirdeklap çaý içip ýatyrdy. Agtyjaklarynyň galmagalam, içeriniň ıssysam onu darykdyryny ok, onu darykdyrýan zat tamyň 4 diýwardy. Öten akşamam kirpikli gözüne çalman çykypdy. Sürdün aýrylanyna henidem ynanyk ýerini okdy. Peýelwan aga bir bakudy, oğluna da gahar etmän duruny okdy. Beýle de bir sabyrsyz adam bolar ekeni. Ýeri. Oğlunun ýanyna ýene bir gyş bolnaýan bolsa, häzir emma süýüni oňarman duruny oklar görü.
Näme bolsa entegem käýerde ogluny gide ýerlerde diýip, sürüýlen garanlaryň aladatny diýdi. Pelwan aga, düýün oglunyň ýanyna owa bilen öwrenişilýänçe sakçylyk gormy gara bir pişi ediläýse keme bolmady diýen ähäňde gürrüň gozgap gördü. Barbyr ogly tersinden turup, "Kaka, düşünlüýdi-de, ýalbarma öyle boldy." Pelwan aga ogly sözüň soňlamaka sesini çykyrman doğun alyp da çykypdy. Asmanam töweregem tümlük. Ýorny uğurlu saýgyrmagdy, goza ýykylyp sürüşip ilerki kartaň ortasyna bardy. Gün matardan päki ýaly ýite sowuk şemal ösýärdi. Ýöne o gojaň kendiri ýada salýan gatangy hamyna täsir ederden ejir geldi. Ol gumyň üstünden ösýän şemal ýüzüni tutup, ýowran-ýowran kükregini doldurup demaldy. Şemalyň arasy bilen sürüýüniň ýakymlyk ýete gelip durun ýaly. Goja wagty bilen ýerinde dolanmady. Owadan kimdir bir ýeriniň iti ýürdi. Pelwan aga ajdaryny ýatlady. Pelwan aga daňa uray täze bir hyýalle turdy. Eşekli owadyna gidiläýde kim bolmady diýen pikir onu halis erkine goýmady. Gojanyň bar maksady owadyny getirmek däl. Hoştaşan şöylülen ýene bir gedek ýüzbeýiz durmakdy. Maksadyny aýdanna ogly inni eşekli şöyle owadyna gidýän ýok diýip sürt gerek garşy boldy. Goja oglyny tunt gadaplap, onu öýketdi. Goza öýkesi ýaman bolýa. Belki ol şu öýkesi bilen uzun unnap çykman ýatardy. Ýöne agzajaklarynyň gar ýagy diýip penjiräň öňüne heşelle kakyp uğramaklary ony ýerinden laňa gallardy. Daş çykdy. Garryp durun asmanyň gaçýan gar sowuk şemalyň uğruna gaýdyrylyp, ýere düşen soňam äsli aralyga çapdyrylýardy. Pelwan aga uğruna geçen şemaly yüzün tutup duruşunu ýene bir öwre asmany köp bilmişlik bilen tersaldy. Her dem saý bulutlaryň bir-birini tutuşup, saýgyzyň astyna düşen ýaly ýenjilip barşy. Üstesine de şemalyň güýjäp barmagy, sergek bolaýma bilseýdir diýen äýtýaşly pikir döretdi. Şu pikiriň döremi bilenem, oň büsbütün ýynjylyk gaçdy. Öýde rahat ýatyp bilmejegini bildi. Goza oýluny ýegine atdy. Eline de taýagyny alyp başlygyň gözlegine çykdy. Maşinlara gysgaly ot ýükläp çöllek goýunlaryň üstüne urjak bolup duran adamlar çopany asyk güdüle garşalylar. Şolaň içinde başlygym Pelwan agam oglanmady. Näme digine duranlaryň göz ýetirenini aňan garry. Maksadyny söz bile gaýtylap durmady-da şafýorlaryň birine ýüzlendi. Ýigit gaýrat etdi. Menem bir şöyle taşlap göre. Ogly durup bilmedi. "Kaka, diýin şunuňy götürnüp bilmeýän ýaly?" Pelwan aga şo bada jogap berdi. "Bu sözüňi oňuraýjak adama aýtdy." Pelwan aga gaharlydygyny aňanmadyna başlyk ara düşdi. "Pelwan aga, zady intipit etmeň, arkaýyn boluň. Mal garan sagaman alyp çykar. Anhaý ýem aradasyny edip ýörs." Garryň bir edeni gaňyrlagadan başlygyň ýüzüne ýaltat etdi. Üstüne gar sıran gür gaçlaryň aşagyna kerpikmen aly gözleriň häzir garaýşy, başlygyň gyzygyny alan bolmagy şemeli. O şobada hedini hasam ýumşadyp dowam etdi. "Bes Pelwan aga, şaka şenni çeken adamyňyz. Inni demdiňiz alyňdy." Başlyk sözüň turman geňirgenme bilen töweregini näkilen ýüzüne garady. Hemmelerim araç baryan çopany bir geňiz garap durdular. Garry eýdine gidenne. Gelinäkiden has batly etdi. Başyndaky seleň telpegiň teçelenip ýatan buýradan düşýän gar her silkinini ýeriniň üstüne dökülýärdi. Dimdik oýluk onuň tüňrek ýeňtedini ýeterlik bilen gizläp, häzir oňa ýaş ýygyň sypatyny berýärdi. Başlyk "Gozaňa göwünde degäýdi oýdýan" diýdi. Pelwan agam ogly kanagatlanma öyle gepledi. "Veleli ýok. Ýogsa bir ýaşdan soň giderem, bir ýerde helak bolup galarym, goý gowsy öýde ýatsyn." Pelwan aga owadan çykyp bir ýol gitsedi, ýüzi şöyle tarapdy. Owada bollugy gaýnynyň ýüreginiň gysýany bilýän gelinem. Ýanky adamlaram hatda ýaty garaýan oglum. Näçe diýsen çarwaýlyk edýän sergek kowady. Şeýle hatarly ýoly soppaş öýde gadam masar diýip häzir onuň ustamanydyr.
bir ölüm bile yüzbeyi durmagy aňlady ýady. Goza ýola düşende göre oňa sirgegem, ölüm howpam gökim salmady. Ol bu zatlary pikirem etjek bolmady. Diňe saltyrak sürä ýetip, goýuny halat etmegi, şagirdine aýny mahaly kömek bermegi maksat edinipdi. Şoň şünem eglenmellerli. Saraýat çölüne barýan maşynlaryň şemgelenine minip gitmelli. Aksult asman, pek elegi ýadyňa salýady. Ol Allah ikinji bir asmandan öz üstüne düşýän gar ýelep, çapkyn şemal berip durýar görünýärdi. Zarinza diýen şemalyň darbyna turýan gar töwelejikleri töwereklerin turup gozany ak gatyny izleýärdi. Ýüzüňe urýan gar aňsat gözüň açlaryny okdy. Howaň sowgam oň üstüne. Ýoluň aladasy. Onu şu ýerde pikire batyranam bolsa. Ol ýygy gaýtma göwünni bölerli däldi. Bilip bolýarmy? Birden bir şey kellik ýüze çykyp başa gawagatlyk düşägede sirgekde başyny goýmaly bolsa. Garry şu aýylgan sport adam gözüňe getirdi. Näme de bolsa, o muňa şuň adam oguly günäkärlermek islemeýärdi. Pelwan aga ýagşylyk etmäge de talap adamlar oň ýüreginde tägelçizikli adam diňlemek islemediler. Munyň üçin goza olary ýalgyrjagam bolmady, düşündirjegem. Obadan uğradylan ot yüklü maşinler ertir gün nop adam moýgaly berenne uýabar petdi. Wagt düň ýerden başlap giýjäňem ýaryny deňiş dowam eden harakatdan garanda yere oýmur düşen gardy. Olam häzir ýüzüne bir dike bulut galmadyk şüýje kimin duratmandan iýinýän güneşiň astyna gammat baga daşy ýadyňa salyp lowurdap görünýärdi. Şemal ýatypdyr. Dik aýa teniň açyk ýerlerini awşadyp barýardy. Garyň ýüzi gyrpaklap doňan soň ýokarak düşen ýerlerden ýöräňde o dabanyň aşagyna akırdap sedýärdi. Gelenler guyun başyndaky tam keppeden bir adamam tapmadylar. Diňe gap bögürdi, aňyr bäri goş üýşürilip, üstüne de könürek keçi ýapylyp goýulypdyr. Adamlar näme çeklerini bilmän ýaýdandylar. Hiç kim bilen habarlaşmazdan otu düşürüp merkez goşa tarap gidibermäge de batyl getmediler. Onuň sürüýüniň ne haly düşenligi, olar hemme zatdan beter gylyklanýardy. Gelenler sagat ýarym şemete gelenler. Ahyry aşak tarapdan bir düýelýän gelýän görünýär. Oýluga dolanyp oturan adam ýedil howda mäkem saralynnek birzigem gymylamaýardy. Onuň çolukdugyny bilen adamlar ulu howsala bilen hany tür diýip soradylar. Sürü ajdarlyň oýunyny. Adamlar geňirgini bilen gözlerini tegelediler. Ya şopona iýgenenlerim boldy. Sürüýüni gyrgyna bermedigen bolsa birdir diýip howsala düşdiler. Çoluk da arykmady ol. Howsala düşürmeseňizle. Pelwan agaň öwredip gidişi ýar etdik diýdi. Oňa öýle gelenler diýip soradylar. Gelen owa göli. Ýana şu öýünde arkaýynam ýatyp bilýän bolsa gerek. Şoluň gürrüňi diňläp duruşlaryna adamlar düýün ertirki görünüşi ýygy dolunan Pelwan agaň gözüne getirýärdiler. Olar garry çopanyň şöyle gaýdanyny bir habardylar. Ýola düşen matlaryna Pelwan agaň gözlegine çykylyp, o adamlaryň uly arada garynlyklaryna ýene tägel salyndan başlygyň ýeňil maşynyň ýygy bilen şu ýere geljegini oslamaýardylar. Bar bir garrydan direk bolmady. Ara 2 gün düşüpdi. Inni o barada pikir etmegen bir hili gorkuly. Sebäp allazy ýaly sirgekli goşdy. 2 güniň berýän huppaty duranlar üçin geňzat därli. Şu pursatda her kim bu wakadan özü netije çykarýardy. Başlyk bilen Pelwan aganyň ogly ýaşulyň göwnäkin diňlemän oň öňünde günä edenliklerini ýökünýän bolsalar. Başga biri dyňyşlygyň gadaryny bilip, oň öýde ýatmanyna iýenjek bolýardy. Bu howsalaly habaryň asyl manysyny düşünen diňe 2 adam çopan bilen çolukdy. Olar üçin Pelwan aganyň matlaby metemälimdi. 3-nji gün diýilende onu ýoldan ören sowaşyk bir ýerden tapdylar. Garry oýluň içinde gurt ýagryp ýatşyna soğuğa gatap galypdyr. Sırgynna geçirin 100 kilometre goly ýoluň huppaty gödüňine gelenne duranlar içini çekdiler. Iň soňky demde allazy ýal soğuğa garşy alınıp barlan başa başdygyş. Pelwan aganyň garrylygy boyun almazlykda mamladygyny ma'lum etdi. Şo töweşdi. Ol ellerini pirler palta ýurupdyr.
Gapdarly duran esli üýüşmek odun üçin gataň barmaklaryň uzy sypyrlyp dyrnaklara gany ölüpdir. Soşdyrlyk bolmandan yakmak başartmandyr. Ýar ýanan uwatly çöpler, eski bölekleri pytyrap ýatyrdy. Gassanyna o täzece ak köýnüňem toşdyrlyk edip ýertip utorupdyr. Goja hırçyn işläp jan beripdir. Bu alamat dolanlar üçin jogap bermeli kıyın mataly ýada ataldy. Bu ýökünüziň alamaty mı? Her kim içinden ölçe ýürüp söwürýärdi. Belki ol garranyna sowukdan ejizläp jan berenine ökünendir. Ýa-da ödüňine goýan maksadynyň bir zay edilmän galanyna jan ýanandyr. Ýöne oňa näçe keretdikleriçe Durannyň kalbyna umum bir pikir bekäp barýardy. O pikirem bojanyň meskeniniň şöl bolup, onuň pazgyly pursatyndan ömür boýu heder etmänini tasdiklýardy. Ýolum dowam edip barşyma. Şu ýatlamaň täsirini sypyp bilemokdum. Göwnüme bolmasa. İş talşşagym şöl bolsa. Şeýle pazgyly pursatlary başymdan geçirmek meňem paýyma düşäjek ýaly. Birdenem, belki şu pursat eýem dowam edýändir. Häzir sen onuň iň aýylgan şeýerini ýakynlaşýanyň diýen pikir kelläme geldi. Her adam bolsa, gorkmajak bolýardym. Ýogsa edil şu mahal çöli ýödüni ýurlaşga taýp edip, ömrüni şonu ötüren adamyň ölümini gözeňine getirýärdim. Bu meni tijenlerdi. Ontamam. Häzir çölli allazy ýalgyşýar wagty. Hey şu azap howada bir helak golaýmaly bolmy diýip, göwrümmi giň tutmagy çalışýardym. Urumyň hanjakdygyny anyk bilmeýärdim. Häzir şemalam ýatypdy. Asmanyň henidem bulutlaşyp duruşy. Bulutlar ýaryp gün görünni. Asyl ol eýýän süýür dipe gelýän eken. Günüň çykmagy bilen men urum keditledim. Şemalyň garşysyna gidip ağlanan bolsam näçek. Men gün nowra däldi. Gün batar tarap barýan ekenim. Şundan soň ýanky soňuşluğum essetini aljak bolup, duran yerimden ýerime görülümde gidiberdim. Günüň görünmegi bilen şöyle jan giräýän ýaly boldy. Ot bile ýörtülen meýdan, mahmalyň astyndan ýylgyryp bakan gelinnek birden täzini ýalpylady. Ballajykda galan damjalarym güneşden paýalyp bulurdylar. Kelçeňrek duşýan sadak tüýpleriniň sähel ıralaydygyň ballaklarda ýygnanyp duran ýer damjary ýere dökülýärdi. Şölüň görki bir az göwnümi galkyndyran boldy. Diýlerimiň kuwatynyň şu adylyp barşy. Çydam etmän gara helmäniň şalaryp uran ýapraklaryny sürtüp alagadan agdyma salýan. Turşumtuk tagama ýüzüni stylýar. Çal çeýnäp ýuwçak bolýan. Telmäniň suw agdym doldurýar. Ýöne azymtyk tagama ýüzgödüm bürüşip gitdi. Şonda da ýuwtdym, ýene agdym doldurup, ýene de ýuwtdym. Agyr işden ýadap, nahar edinden soň dem diýen zalýan adam ýaly menem oturup diýen zalmakçy boldum. Inne kimsiz ağlaşany bilýärdim. Ýogsa iki günläp entäp ýörüşime kimem bolsa birine duşmurdum. Häzirim duşdam duşýandyr. Ýöne bir aňat beýleden sogulup gidýän bolsa kim bilýär. Diýlerim hat weter taňyllap urady. Agdymyň içi ýene tapbatlanan ýaly, telmäniň tupturşy ajymtyk suw bolsa mädäme degipdi. Süýür depeden ileri ağıp uğran gün mazal gızdırıyordu. Otlaryň ballajyklaryna damjalary bir eýýän buwurup gitdi. Oturup turamda. Gözlemiň öň garankyrap kellämi urlan ýaly entirap gidýärdim. Ýol üçin kuwatlanmak gerekdi. Näme bilen? Kelmeden başga zat ýok. Ozoruň düýbüne arkan düşüp ýatyşyma kelmeden tamsanjak bolýan. Ýüzüm stylýar, etjek alazyň näme? Gitdigiçe ağaçlygyň nämedigi maňa düşünip bolup barýardy. Gözüm yumulýar. Häzir birden ukyman aýsam kim däl? Haçanlygyny bilemok. Ukyň arasyna gulawyma motoryň tetişdirilýän ýaly bolup. Bütesin huşum dugyny düýşüm dugyny bilmän, ýesde salym ağlasarym golup ýatandan gözüm açdym. Patrak ýaly ýyldızly asman görünni. Üşäp doňup baram soň ýygyrlýardym. Gulawyma degen ses bir sellem ýatan ýaly boldy. Menem düýşümdir diýen pikir bilen ýene düýürlümde ýatybermekçi boldum. Emma üstümden türlün ýaly edip, golaýymdan motoryň tetişdirildi. Badam bütün şöyle ýanglanlar tüpeň atyldy. Tetiyetim beýli ýanymdan ýeti sıratyň udaklary dikip
Gara möýü ýadyňa salýan yeňil maşynyň wazlap barýany gözüm düşdi. Çyranyň ýalkymyna gapdallary açyk, gaz ýegiň içinde oturan adamlaryň sudury görünýär. Motoryň tezi hayallanmadyna jymsy ses çykdy. "Sör, bas!" Ýene tüpeň tezi. Çyranyň dolugyny heretdim. Taýgatym ýöňden iki tane keyik aňadyrmaş barýady. Şu pursatdanam kimsiz özüme geldim. Birden bokurda sygydygyňdan gyýgyryp ýöňelgedim. "Durun! Durun!" Keyikler taşyp araňdan aňry gaçdylar. Maşynam kesini gataldyp togutup gitdi. Motoryň sesi sesinmasy. Şonu da ýöňküm ýaly gyýgyryp ulgaýadym. "Atmaň! Durun!" diýen. Durma näme işledim? Maşyn alaň aňarsyna gidildi. Üçüncü gün depägelenni halis ıskyndan düşüp ayaklam saňgyllap durandan ýene sazanyň düýbüne togtamaly boldum. Goloý goltuma ter salamdy. Edil taýagatym gapdarymda maşyn ýylaryna gözüm düşdi. Baryp seretsem ýylar täzeje. Tekerleriň astyna owmaç bolan otlar heni guramaga ýetişmändir. Ýylar bir kydagam del telim bar eken. Yer dyrjanaklap giden agyrdan zyrlaryň ýylaryna gum bilen ot garjyp dürüşde bolup ýatyrdy. Kanalçylardyr. Bu ýyllarym olaň traktorlaryň ýyldyr diýen pikire geldim. Emma başta kanal bilen aramda 150 kilometre boly ýoluň ýatany hakydamy gelenni bir pikirime ynanam gelmedi. Bular geologlardyr. Ýok man şolardyr. Gör maşyna ýyllaryň köpdigini. Indi bir ýerde togtatym gelmedi. Göwnüme olar ýöňdäki alaň aňarsyna düşýän ýalylar. Geň alaýmaly. Ýadymlarym ýeňle tädildi. Şu ýeňilligiň badyna da iki aňada ýyza galyrdım. Ýöne görünýän zat ýokdy. Ýene bir aňada açdym. Dyýlarym elbet saňgylla urudy. Dilimiň şo agdyma ýelmeşip ýatyşy. Şonda da gög otlara garatym gelen okdy. Telmedir ýelmigem, iki günden bäri halis mädäm urdy. Gün dura bara beter gazaryp urudy. Şu gidişim bolda hädi men ýykylyp galjagym aňam soň. Ýöňdäki teki çökötlükden ýylgynlaryň düýbüne bukulup, tä salkyn düşünşe galmadlygy maksat edindim. Barşyma ýylgynyň düýbüne köwü uradym. Öl topragy elimdegenne kükregim berip ýatmak meýli meni alym berdi masally. Pirleregine elimde garış boyu ýylgyn taýazyk bady. Şonda da şäge gatşyk topragy zyňyşma hayran galaýmaly. Ýöne sehel dogam liýişdem, gözüm garankyrap maňlyma soğuk der urup berýärdi. Men ıskynsyzlygymdan beter derin çykmagyny ýatyaj edýärdim. Ýölgüm janyma ýarada gitdi. Janym aram tapandanmy? Soňa waka bütün durkum bilen ýere siňip barýan ýaly kem-kemden gözlerim süýülip berdi. Uklaýsam bolarmy? Ýöne uklama nire zat nire. İçimde agyr peýda boldy. Bir açdyň etdirýän oýnudy. Döwrekde ünsüme sowara janlar görünmän soň. Sehel gymyllym galaýdy pikire batýardym. Şu nertede birini duşaymasam. Şuda mederden ýezidejegim bilip durun. Henide deňiz, duşmadyk adamyň ýene duşmadlyk mümkin ahyry. Yer duşmadymda. Ondan şu ýaşda elek bolup gidibermelimi? Ýokla beýle zat bolmaz. Henidem ölüm diýen nähan maňa dahalsyz. Hiç bilemeň başymdan düşmejek bir zat ýaly ýylýady. Men ähli geljegim, arzulam ýöňde ahyry. Men şu pikirlen gelgenine agyr göwrämi ýeňillik bilen ýol toprakdan galdyrdım. Badabat gözüm garankyrady. Ýönemime biperway garamaga çalışdym. Köýnegimi egilme sokdumdy. Ýene çölüň gerişi bilen öňe ädim urdum. Giň alaň ýyda galdyrdım. Ýeliň aýaty ýaly şır takır meýdan maňa piýasel bermedi. Gaýta şuň küçüjüg zatçydam etmän ýarlyşy uran bedenini urkuzdy. Gallan soň ýygnanyň ýa suwunyň duran ýerleri gurapdyr. Jogda ony maňa ýamanlyk sahyp diňe şu gün guradan ýar bolupdyr. Ýene de urpak şägil alaňdyr. Gitgide askarym başyp. Her belentden pete ýenemde başym aýlanyp ýeňsemden südürlenýän ýaly intap gidýärdim. Maňlymy ýakymsyz gara derin ýady. Gün ileri agy urady. Henidem gidip barýardym. Ýöne ýöreme kupat berýärdi. Inni dyýlarym menden birin epilip gidýärdi. Gözlerimin öňünde akşa menekler ýygy-ýygydan gaýmalaşýardy. Kellämde dören agyry bäbenigim çykaryp barýardy. Çölüň üstü dabanynyň astyna arga eşegiň gerişine örildi. Tiýden ayaklarym gögremden aýrylan ýaly. Tey öňe ädilmeýärdi.
alaşdy duruşumy, düýbüne palturlayan daragyt kimin ıranyp gidýärdim. 4-nji novelli. Üç haňat aşyp tötänden çopon goşuna duş geldim. Özüm bilen diňduş çopon ýigit perişan halymy kimdi düşünen soň Uyun başına keppe tamy getirip çaýnan berdi. Te aýyň alyp yskynyma gelýänçem. Kemtersinden o kelamagy sözüm aýtmady. Watal ýürüme seredip ýylgyryp goýberýärdi, iyi berdi ýady. Ýöňümde gogurma bilen esli garyňlykda gömmenan, gapdalynyň bu worup duran göýök şaý bilen taýynjak bolupdy. Biraz aýgalam soň çopony hög atadym geldi. Adaşyp 3 günden bäri entep ýörnýdim. Men göwnüme bu habar on gözler tegelenip ne hil sılım ettin deyip işini şek veririm kayıttım. O öyle sağa sayın eşitip yarın adatı burada adaydılan yani. Kim tersinden şeyle mi deyip yüzüme her etmedi. Kayta arkayınlık gören yumurta adını bırak dedi. Recep. Adaşan oradan yolu salıp koyuyor. Yersiydi de ayak üstüne kaldı. Onun heyadırkı oluşu. Hamala her gün telim adaşan adama duş gelip onları halat hediyene salim etti. Bu soğa varan soň neresi çağa garayan ýaly maňa haýpeljilik bilen ýylgyryp beretdi de asyňa bir gel bakallydy. Men äsirgin soýakçak. Çaý içerem we hetdilde çykdym. Helki ýylrak şemal ýalar derçigin maňlymy bu ýawlup degdi. Çoponyň galmaga leşdirdi. Ol uly sürü goýuny bölüp soğuy berýärdi. Guya goý berýärdi. Golaýa baryp sesim çykarman hyň edip durdum. Şoma hal çopon suwdan ganan bölegi gapdaly koýup 150 çemeti goýuny nowaty bilen suwdan doğrun nowlara goýberdi. Urap ýatan äpet saryň urunaky äri hapa topan öýüdi bilen ýylmap gelýän sil suw kimin şagyrdyp nowa ýynyň teşne sürüni göremdi. Çepekli çopon ýygda haýpym geldi. O bigiden sürüni başarýam kaberi. Çopon gowrasyna görä diýsen zoňtar görünýän egri taýagyny süýräp ýanyma geldi. Aksar vuran solok kitelen ýeňi bilen maňlaýyndan iýinen burçok deri tüpürüp derinmäge durdy. Eýämden howaň bir ýanyp uğraýjy boljak bolsa. Wallahy ähli göýök şöpü uğradyp taşlar. Hiç ýagynyň uğry ýok. Olaýdannyň dogurdygyny subut edýän ýaly. Goýunyň töweregini halkalyny gurşap duran petrek aňatlaryň ýaraňaç ýagarnasyna ter talagadan başyny ýaýkady. Seretsene. Eýem howur götürlýär. Tiz bolmadym diýdigi-de. Öten ýyl mahallar sürgün aşa suwy inerdi. Bir janagorlar hatylaşyp günnöke da kaýyl bolanoklar. Soňra men gülmeşiň erli. Öten ýazda gelsen bolmadymy? Walla diýden sonuryň içinde şöyle seredip doýup bilmezdiň. Öňürmansyň diýip. Sürden bölünip goýberlen bir topbok goýunyň bir-birinden öňürti kellelerini nowa sokjak bolup, pelatan uruşlaryna tyýnydan badyna. Geçen ýazyň ýakymly ýatlamasy ýarary dören ýagtylyk. Oň ýüzünden perde seýirlenmek dymdyýat boldy. Bimeslep gelen ýazyň aladasy, ýigidin dar maglaýyna ýygyrt taşlap, ýösünrak gara gaçlarynyň arasyna uzyp aýtym gizledi oturup berdi. Eýleriniň ahwalatyndan habarly ýaly zarin meýleşýän goýunlardan gözüne aýryp bilmän duruşyny galtyma kogulaşma gursun idi. Çopanyň ady Hümmet eken. Olaýam 5 ýyl sürýän ýygyna gelipdir. Kümmet kömekçisini düýün 15 günlük oba urudypdyr. Çolgam ýerden suw çekmek aradasyny bir ýüzledip düýesini minip durdy. Merkezi goşa adyk getirmäge gidipdir. Suwdan ganan sürü kökörlünnek hiç şerde gymyrlaman ýatyrdy. Hümmet kimidem nuwaň başyna otyrdyk. Henidem men oň bolşuna akyl ýetirip bilmeýärdim. Özüm bolsama goşa adaşyp düşen adam bilen gyzyklanyp kimdigini näme işleýänini sora berjek. O weli ýöň bir men barada gerekli maglumat berip giden ýaly ýeger soramaýady. Ahir durup bilmän özüm gurrun berdim. Hümmet bu taparam ýüzüme ýylgyryp garady da çölle zady geňürýärler. Recep diýdi. Oň bir sözi adaşanyň gaýdyp meni gen gallarasyň ýok diýen manyda eşdiren soň gaýdyp kelamagy söz diýmedim. Ikimidem nowadaky duruşga edip tamdyk. Hümmetiň bolşy maňa ulumsuruk ýalyp görünýär. Bu adamy öz işinden başlaýat gyzyklandyrmaýan bolsa gerek diýip pikir etdim. Gün öýle uşluk ýerine baranyna uğrundan öwsen şemal.
Gülmatardan galan seyregrak bulutları kem-kemden goloya getirdi. Bulutlar günün öňüni perdelen soň töweregiň az kem garalmagy kezebän daraltdy. Ümmet ölü. Bir çeti depämize yeten bulutlara ardyram ýykmana teredilişi ýaly ýakymlyk arady da ýürejigindäki ardugyny hyrsyny nişläp kellesini ýaýkap beýan etdi. Wah, bir ýagyş. Menim Gülmatara ýelimi dolup, "Teret, bulutlar aýagyny sallaýa göri birden sagwa ýa dolu geläýmetin" diýdim. O bada jogap berdi. "Şu günki yssyň ýygynyň bir çepe bolmalydyr. Ýöne dolu gelendene ýagman nurany müň paý gowudur. Büýül ýyr gyrkylan soň. Dolla geläýdi hut janagörler buý bölerler. Şo mahal ne dolu geldi ne sagwa. Asyl damza dammanan bulutlar iki ýany çekilişdi. Ama sanan sağa kimin umytsuzlanan hümmet günne orada guýrugyny gyzardyp, gözden gaýyp bolup barýan bulutlaryň ýygynyň öýüşli garap duruşyna käýinni. Ýagmanlar geçin. Hümmetdäk umytsuzlyk meňem kalyma darlyk saldy. Täzen durup arasy görünni. Hümmede ýüzlenip. Bir ýerde ýüregiň gysanypmy diýdim. O massa ýylgyrdy. Nogadaky dupdur suwdan goşawuşlap alyp elini ýuwmaga oturdy. Soňam ýeste salym suwuň ýüzündäki maýdaja tolkunlaryň ýitip gidişine tomaşa edip, birdenem agyr pikire gümra bolan adamyň keşbine girdi. Ahyrym suw ýüzünde keşbini göremde, sorum hakydatyna gelen ýerde jogap berdi. "Bile walla çöllün halit öwrünçe aýypdyrdım. Çölle ýaly. Gaýtam owada salymlyrak eýlenäýdigimiz ýüregimiz gysşak bolup berýär. Öýlenmänligden bulaýmasyn. Ölme sözüne azap. Ýürejiginden turaýdym öýdýän. Ol öňden pursada garaşyp oturan ýaly dikerli de keýip bile gürläp başlady. Şu ýa-da öýlenjekdim göre bolmady da. Näme gyýy göwnümedimi? Wah, gyýy göwnejekli. Gyýyň enaha tatam göwneýär. Kakatyna anyň ýadaga diýerler. Aý bir süňsiz gowy ýaşuly. Gyýydy gopul salyp kurjaga gatnaşyp ýörse de walla kem tersinden gözüniň alasy bilen garanyk. Wah, pahirjigim gopuljugyny garňyllady diýip toýdýanym razydy. Men biraz tyýkradym durdum. Görä bir ýüreň ýaly gurograk gelip bagyrymda ýakaýdy. Men oň sözüni berip, "Ot bar ýaly meýdanyna" diýdim. Ümmet, "Wah, sen näme bilýän" diýen manida uludan demin aldy, töweregini ýert alyp, "Ýuka da" diýdi. Soňam şöýlen gözüni aýyrman dowam etdi. "O, sen bilen o. Ýaly meňdäne çölüň sapasy aýry başga bolýandyr. Ýogsa ýagyny bolsa, toý edip jerenem sonar meýdany ekelerin ýer ýörürdüm. On gödüňine edil bir gülälekli sonar meýdan ýaýlyp ýatan ýaly joşun diýip diýdi. Ýöne bu boluş uzak dowam etmedi. Hakyky ýagdaýa geçip çölüň häzirki guroksa keşbi öz nobatyny elenni hümmediň tespit edilýärdi. Büýül göli edil üstümizde bastyrmy bar ýaly siňitli ýagyşa dar bolduk. Ol ýaňadanyň garasy ýitip barýan bulutlara gaharly garady. Soňam ýödüni köşüşdirjek boldumy, näetdimi? Nowaň başyna dyýdyny ýepip, çaga ýaly telim ýöwre gapdyra suw serpdi. Aý dereli ýok. Şutam torsa gaman geçireýin. Ondan güýüdüň bir ýerine öýlenäýmeli bolar. Şu mahal sürüýün taşlap galla bir günem gidibiljek däl. Men goýunyga saryp, "Sür diýip toý etmän ýörseň birden anyny ýadagan gyýdy öýkeläýmesin" diýdim. Hümmet suwuň ýüzüne hamala gyýdyň keşbine garap, diýdaryn doýup bilmän oturan ýaly, görejini bir nokotdan sowman diýsen süýjüzledi. Ol. Jerin öýkelejek gyýlardan näler? Pahirjigim men ýagdaýymy baý düşünýändir. Güýdem daşdäl hä diýmän geler. Toýmyda ähli oba dostlarymyzy çagyrjak. Habar ederin göli, aňyr tapanyp bilsen senem geljek bolguny bolýarmy? Men başmatdym. Goşa gelip hümmet çaýçylyk ýençe. Sürü öýrüp goýunlar beýaşdan goňdan töwerege darga vurdy. Çopan meni goşa taksy goýup, ödem taýagyny ýerine atdy da sürüň ýygyna düşdi. Gülmatardan öýsýän şemal bir az sowady. Giýjeýlenler ýene gara bulutlar göterilip, günüň öňüni büredi. Ýöne olar düýünki bulutlara görä galyň hemem hüýt garadylar. Şemal güýjedi. Aýdyny ýyldyrym sakyp, näme helem bolsa bir haratadyň golylaşýanyny aňdyrdy. Şo barmanynda
Depýän bürep barýan bulutlaryň asmanyň aralygyny ägirt güýçli aýylgyn spyrdat mesligine sydaman. Iner kimin esrap ýörün ýaly gümmürdi ýyna gümmürde tepleşip urady ölün. Göwnüm bolmasa, dogry sydaman ýerem sarty berdim käýdip durun. Howsaladan püröpürlerin kalymy goýuly ol elkenç hem tukat görünni. Ähli zat, asmanyň gudratynyň gorkularyna lalasan ýaly doňup ýatyrdy. Golöýde daňgalgy durun eşegem uloklaryny keýerdip, meniň hara isleýänlik askanty çykyrdy. Barıp eşege böküp mindim. Asman meniň ýola düşmegimiň ähtiýaçlygyny duýduran ýaly ýaňadan gümmürde uranyny menem eşegiň böwrüne depäýdim. Maksadym sürüýün tapyp, her nenesi harasadym bolsa, onu hümmet bilen bile garşylamakdy. Ýeka aňat geçenem şol görün. Asmandan iri sowuk damzary tepeläbi urady. Eşek görgülü damzaryň darbyna gulaklaryny ýatyrdy. Menem barha beter ýygyrlýadym. Eýýem gary bulut asmany örtüp, şaňzarap ýagýan ýagyş çalymtyl duman bilen göýdetim baglapdy. Gümmürdi kä gapdalrakdy, kä ýediljek süýür depede eşdildi. Ennam janymy bu diýar degen ýagyş tugunyň aşagyna hopup, gaňganyň üstüne saňgat bolup oturjyma, her oýda çogdam bolup duran sürüýüniň üstünden bardym. Hümmet itler bilen sürüýüniň daşyna perhan urýady. Neretsen guloksun telpeginden sıyırgyan suwdan ýaňa gözüm oňla çalanokdy. O ýetişaýdyň gaýrat et. Sürüýüni ellen bermäli. Ol üstüne aýdanyna mehetdir. Onýança gürlöwükden gorkan goýun janawarlar elerki aňady tarap şalyp şaraň tutduryp berdiler. Hümmet olardy ordan ýydan herpikdirdi. Ýagyş güýjeme haýallanokdy. Dem almam kynlaşdy. Sürüýün taklaşak bolup ýarym saagadyrak gylgadym. Inni öl iki düňüme mazaly ornan soň, depämden dawanma seni bütün bedenim taňgylýady. Golaýma gelen hümmetiň eginden ýapyşdym. Bu ýaly hümmetçan. Gurgaçlardan tyrýan suwuň aňyrdyna, gaharly ýaldyran gözleri gözüm düşenni. Onsuzam gowşan bedenim pagyş pary bolup özümi ýere goýberýdim. Çay içim salym geçdi. Ýagyş berzigem köşeşmedi. Gaýta güýjan sowuk şemalyň arasy bilen batly urýan damjalar ýüz gözüňe dalap barýady. Mezaly gaçan goýunyň aýak üstüne durup bilmeýän ýykylanlary boldy. Hümmet olan boyunlarynyň aşagyny ölgüme gömýärdi. Kesedinden garap duruşyny badam öz jany çigit ýaljagam gaýgydan ok netije geldim. Gaýta entek bir garaşaýlyň diýsem, Halis permester zasýagyny garkalyklaryň soňlaşyp ýüregime düşdiler diýip käýnýärdi. O gardynyp ýören soň menem durup bilemokdym. Ýogsa yskynyň gaçypdym. Halis durup galdyk. Urwatymyzyň juda agaralyny duýup ýamaşganan gaýgyrdym. Gideli hümmet, ölüp galýat ýogdam gideli. Ol sürüýüň aňyr başyna haýdap barýaka, gidiber hal haýol diýip gaýgyrdy. Men bir sözdäki närazylyk äňinem. Öz boluşly gyzdam ýüdüme alman, gaýta bar güýjüm toplap, oň ýerinden ýetägeden eginden salyp tutdum. Gideli hümmet, guya ýözümde ataly ölmäli, eşdiýämiň ölmäli. Ol erbet agyrdan ýedi çekýän ýer ýüzüni sıtdy. Soňam düýürli de birden zynsyz sesine edip gaýgyrdy. Durma diýen. Yok ol gorkok, namart. Mundan soň gaýgyrma het edip bilmedim. O maňa düşünmedi. Men gorkup diýmedim. Namartlyk edip onu taşlap gitmegem küýümde ýok. Munyň ýaly pazygyl pursat heneri deňiş başymdan geçirmärdi ýararly. Biraz alňatan bolmam ähtimal. Ýöne hümmet maňa beýle diýmellerli. Şu mahal maňa namart däldigimi görkezmeden başga çykalygy ýok. Deňil gaçdym. Iskansyzlygymdan gözüm garankyrap gidýärdi. Şonda da durmadym. Sehel buýup ýykylan goýun bolsa, dessine göwresini şäge gömýärdik. Her ýeme sürüýüniň bir tarapyna. Terim çykmada elimiň hereketi galmady. Muň ýaly ýagyşdy. Goýunlar bir ýerde dursalar, hasam çal buýup galajak ýalydylar. Hümmet ılgazak bolly bol ýykyldy. Garaşýan galynok. Ýalap ýetsaýlaýdym-ka. Men aýagymy süýräp oňa tarap uradym. Şopurda süýür depede erbet gök gürledi. Bütün bedenim iç hoşlarım bilen sartıp gitti. Ürkan goýunlar ýeňse terpildi. Olaryň ýoly edil hümmetin ýykylan ýeriniň üstünden düşdi. Algadym, hümmet! Goýunlar durujak manyň bamy? Sürü gapdallaky uly bolmadyk alaňa darmaşdy. Hümmet! Hümmet!
Anha öňümde ölçäge gömülüp Hümmet ýatyr. Barşyma kellesini galdyryp aradım. Hümmet, Hümmet. Jogap bolmady. Yüz gözünü kellesini ýekeze abat ýeri ýok. Edilip bir gat hama sapyrlanýar, gany goýup ýatyr. Ýagyş ýuwaşady. Men göli barha er aýagymy ýitirdim. Edi bilýän adamym ýok ýöne. Öňümde ýatan adamyň bir baş uzuny, birim aýak uzuny teredip, gözüne açarına garaşdym. Yüreğimdäki depin alyp duran howsalanyň, kalbymdaky gorkuýunyň, isleg arzugymyň hemmesi jemlenip bir ýerde epýärdi. Ýumulu gözler tiýrek açyldy bolany, maňa başlap gerekdir. Ýatan adamy alňasap, gaty-gaty aladym. Hümmet, Hümmet. Yenidem sosiýatyr. Birden bulutlar darka ýaryp, ýaşyp barýan gün görünýär göli. Biraz giňedim. Altyn renk şöhre çölüň öl bedenini täsin ýalpyldatdy. Hal gaýrady. Asmanyň ýeriň arasyna gogulugyň boşlukçyly ýaly älim goşar görünýär. Günüň şöhretine ýönküden meter garalyp, ýöllerin üstten bulutlar gün nowra tarap sumat bolup barýardylar. Düýünki ýagmaz bulutlary gahyr edip, toňam jerenini ýatlap, güýlki boljak toýuň ardy bilen lezzet alyp oturan ýigit, anha meň öňümde gözüni ýumyp ýatyr. Gabahat iş edip, innem jedadan başlaryny gutormak üçin haýdaşyp barýan rehimsiz bulutlara garap, köýüp ýatan aryňyz barmy diýip gaýgardym. Olara derek, ha göz ýetime golay bir ýerden gök gümürdäp jogap berdi. Bir haýukdan gözler açyldy. Gün bulutlary ýaryp çykyşyna garatadyň gutorany boşlan boldy. Bu gözler meň ýüregimdäki howsalandy ýyrpytyra getdi. Begenzimden ýene bir öwre Hümmet diýdim. Goskuwar dodoklar salaja gymyldy. Bir senmi? Hawadas. O bogulup barýan ýar uludan bir demin aldy. Meni bar. O depe çykartana diýdi. Onu elinde götürüp barşyma ýaňadan ýumran gözleri teredip, gorkymdan gary derep attym. Oň bolşy soňky deminne ýatan adama salmedýärdi. Depe çykyp çölden hoşlaşjakmyka? Alaň depene çykamdy. Aňar koýda itleriň gazabyna düşen sürüni gördüm. Men Hümmeti oturluk görün ýatyryp, maňlynyň tyrýan burçak sowuk der süpürdüm. Tarkynjak şemaly üstü. Goýunlaryň mäleşýän sesleri eşdildi. Hümmet ýaňadan gözüni açdy. Men onu begendirjek boldum. Sürü hiç ýergem gitmändir, har dur Hümmet. Ikimizem şörlüşüp duran goýunlara tarap seretdik. Men Hümmet'iň ýüzüni eýeti näçe jepa çekse de onuň gadaryny bilmän, gaýtawany baskylap giden haýwanlara ýigren sürüni ütdüm. Emma başyny ýaýkady. Jenewörler diýdi. Ağırlyk ýalylar. Böyle näýdimkä? O töwerekde altyn guppa deýin gün şögletine ýalpyllaşyp görünýän alaňlara bir lay ser salyp çykan soň, men ýüzüme seredäk eden ýylgyryp goýberdi. Näme de bolsa, toňa ýatypdyr. Men sürüň daşyna aýlanyp gördüm. Dogrudyna. Goýundan bir bölegi aňatdan aşyp giden eken. Aýag ýerler ölçägen üstünden täze ýol salypdy. Ayagym bişen ýar dogdurlap, ýene Hümmetiň ýanyna geldim. Ol dik oturuşyna men aýdan habarymy gozulaňsy diňledi. Ünje batdy. Teniň soýulşan ýerlerinden çykan gan yara ýelmeşen şäge bile garaşyp eýen doňup barýardy. Ýerim tikenekledi. Birdenem Hümmetiň tenine yara düşmegine özüm günäli ýaly. Oňa şök düşägeden ötünç sora beresim geldi. Hümmet, nähil olaydy? Meni bagyşla dost. Alaňa saýdym öýdýän ýoksam beýle diýmezdim. Garaşylmadyk mahal oň ýüzünde görünen tanyş ýylgyrma men dilimi bagyrdy goýaýdy. Häzir ýylgyrmaň ýerime eýsem, men ýüregimden jiberini baýdýan o bolsa ýylgyrýa. Ýaýynny delil tapynanyna begenip üstünden uljak bolýarmyka? Eger şeýle bolsa, şu dem çölü terk edip giderin. Ol gynamak maksadynyň ýaly ýüzüme garap ýene ýylgyryp goýberdi. Hümmet men sunmaýdyan. Ol bilýän ne diýdi, ýene ýylgyrdy. Soňra tä sözüni utorýança, şo ýylgyrma ýüzünden aýrylmady. Ilki şöyle gelemdi. Elbet harahat bolup iki güne dağı çekdi. Menem şonuna tat gidipdim. Çopan ağa töwelle etmedik bolsa ha şoluk bolup gelipdim.
Öwrenişiň soňam gülkün şöli bir wada. Sen bolmadyk bolsaň walla kyn bolardy. Taňra kadyn dost. O sürü bilen galdy. Men böýrüniň goýundan gözlegine çykdym. Näme de bolsa, goýunlar daştaşman eken. Bir oýda ot çöpe güýmenip durupdyrlar. Biz giýjäniň köpüsini owadyň başynda geçirdik. Hümmet owa bolary, çopanyşylyk bardy gürberdi. Men ondan "Pelwan agan tanaýarmyň?" diýip soradym. "Ýok." "Döwran diýip eşden ýokmy?" "Ýok, kim aýylar?" Olaram bir mahal hen ýaly çopan bolupdyrlar. "Dost, dünýäde men ýaly çopan gitmi? Gaýty birini tanajak?" "Ýok, olar sen bilmeli hümmet." Men gurrun berdim. Ol ören ünüstüdiň dedi. Uturam soňam gözüni gyrpman owada garap oturdy. Soňam "Çopan agada şolar ýaly adam" dedi. Men halipam häzir owada. Ben gaty garap duram göli. Walla çöllüýsen hekkeri berýär. Gize adylyp daňam goýlaşyp ýören bolsa gerek. Töwereg etwan boldum. Golay goltum, owadyň ýagtysyna solak su göründi. Has aňyrda ýerem asmanam hüt garady. "Ümmet" diýdim. O ýermeşiň erildi. "Sen ýertirdiň zyňal, sürün men wakaýyn. Näder saňa kyn bolargyny naý. Eger galtyma goýlaşmaýan bolsadylar, sen goýsy men erkelip turýansam etwan bolay." Hümmet derrew kagtdy. Şuýmuşy men göwünim üçin buýurmanyny gözüm ýetdi. O diýsen ýadan uğraşamary. Rahat ýatan sürü daňdandyr gowdurny. Ümmetiň henidem süýüzi ukuda ýataşydy. Sürüniň bir çeti guma dyrmaşdy weli. Menem çopon taýagyny ýegine atyp, oň ýygyna düşüberdim. Öz ýanymdan ümmede ýüzlendim. Arkaýyn ýatdy, diýin zyňal. Şöyle oly. "Sen maňa Pelwan agan tanamok" diýdiň. Mümkin zat. Ýöne, oň şägirdi bamy diýseler, men ýokman sen hakda gurrun bererin. Gün guşluk galanny. Hümmet meni gözläp tapdy. Häzir oň ýüzüne düýünki ýadawlykdan namşan görmedim. Rengi durlanypdyr. Ýüzündäki ýaralar könülýüpdir. O guýda çopanra içimlik su paýlap beren maşynyň maňa garaşýanyny aýdanna howlukdum. Maşyn bilen goýdaky demir ýol stansiýasyna baryp, repetege şeýle owatlyda gitmekçidim. Hoşdoşduk. Hümmet meniň gözüni aýyrman bir deýli ýylgyrýady. Meňem ýylgyrym gelýärdi. Emma aýrylygyň täsiri diýip ýetirim soň oňly başarmadym. Şu pursat ýelimdäm oň bilen hemra bolmak üýtdim. Ýelimi gysyp, "Töýdemde şakylyk ýollaryň öli ýokman gelginiň" diýdi. "Gurruňy näme? Ýokman gelerin." O berend aňyda çykyp, tä garam ýitýänçe ýydymdan teredip durdy. "Häzirlikse hoş, hümmet. Biz ýokman duşşar."